Assalamu alaykum hormatly ýeşler. Şu gün 2026-njy ýylyň 5-nji marty hepdeniň dördüňi hoş geldiňiz. Türkmenistan Demokratik Opozisiýasynyň kanalyna. Ine şu gün men bilen Kaziston Centryň ýoluşçysy Muhammed Ağa, Muhammed Böýüji gatnaşýar. Muhammed Ağa hoş geldiňiz. Assalamu alaykum. Salam vatandaşlar, salam Murada, hoş gördük. Sağ olun. Biz şu gün hormatly ýeşler ine bir topar hadiseler bolup geçýän Günne diýen ýaly we günüň dowamynda bir 3-4 sany bir düýpli hadise bolup geçer. Biz hemmesini beýan edilmezok. Ine Tuğulem Muhammed Ağa giýje gün etken son sentryň ýoluşçysy bolan soň ýerlapdy şu hadiseleri meni gürleşýän, habarlaşýan, menim ýerleýän ýöne men wagtynda çykyş edilemok, netip bolsa wagt tapsak bol. Ine bizim şuňky gepleşiň temasy ine Azerbayjana ýagny Iran döwleti, Iran häzirki döwletiň hökümetiň ýoluşçylary, şonuň harby Azerbayjana iki sany bomba urdy. Ine şu barada biz gurulacak we temamyzyň ýanky ady inniki Türkmenistan mı ýokmy? Ine şu arada biz gurulň eder, ýöne gurulňa başlamak hak Muhammed Ağa bir näçe videolar görkezin. Ondan gurulň eder, ýene video görüp, ýene gurulň eder. Ýa biz Türkmenistan'dan ve daşından bir näçe material aldık ve şunu sizinle paylaşalım da. Ne ünferim, hormatly ýeşler. Ine birinji materialan başlaly Muhammed Ağa. Ne maňa Türkmenistandaky watandaşlarymyz sorag berýär-de. Dünýäde iň uly harby güýçler näde ýerleşýär? Ine şöyle klassifikasiýa bar. Iň uly harby güýçler dünýäde ine men häzir görkezin şeýle ötdüm. Gowrak bar. Hytaýda ine 2 milyon 35 000 adam, şonuň rezerwi 510 000, ýagny rezerw diýende gyýtky wagtda şolary ýanky töwüşe çykaryljak-da. Umuman 3 milyon 45 adam gyýtky wagtda öňe çykyljak adamlar. Indiki India 1 milyon 460 000 adam ýanky gulluk edip ýörler we 2549-y öňe çykaryp bilýär gyýtky wagtda. Diýmek 5 milyon 164 000 adam ýagny çykaryp bilýär. India siziň bilişiňiz ýaly 1 milliarda goly adamlar bar. 5 milyon 164 000 ýanky harby gullugyny öňe çykarsa o Türkmenistanyň ýanky ýaşaýan adamlardan hem köp zat, ulu zat. Üçüncü ýerde bolsa Amerika durýar. 1395 000, 1 milyon 400 000 goly ýagny we 843 000 sany adamy rezerwistler bar. Derew çykaryp bilýär. Umuman 2 milyon 238 800 adam harby gullugy öňe çykaryp bilip ýanky bir uruşlar edip bilýän döwlet. Ine Rossiýa terden 3-nji ýerde Kanada, Koreýa Narodny Demokratik Respublika 1 milyon 280 000 adam, 600 000 rezerwist. Ýene de 5 milyon çykaryp bilýär. Umuman 7 milyon 769 adam çykaryp bilýär. Ýagny iň köp çykaryp biljek adam Demokratik Koreýa. Ine Demokratik Koreýanyň aýratynlygy her kim ölmäne taýin, eger ölmese hökmüniň özü öldürýär. 5-nji ýerde Rossiýa 1 milyon 100 adam, 1 milyon 500 rezerwistler bar. Ýene de rezerwistler 559 000, umumy 3 milyon 159 000. Egerde terden 3 milyon 159 000 adam çykaryp bilýär. Ine Amerikanky 2 milyon 238 000. Şondan köp harby gullugy. Ýöne ine Ukrainada 1 milyon 200 000 goly bar, rezerwistleriň oşdan 1 milyon 700 000 bar. Ine takminan 2 hesse töwereği Ukrainadan köp harby gullugy ýöne utubilen Ukrainany. Bärde diňe harby gullugyň adamlar möçber däl, bärde tehnologiýa, ýagny olan bir zerur ýol oýnaýar. Şoň üçin ine mysal üçin Amerika döwleti ine häzir uruş edip dur, Iran bilen Iran basap bilen 3 günde ýa 5 günde bir hepde gaty mesele sebäbi raketler öz arasyna ýanky görüşýär. Gelin Iran terleriň 7-nji ýerde 610 000 adam bar, 350 000 rezerwisti bar ve 40 000 ýanky spesial formirowan, voyniziran formirowaniýasy bar. Umuman 1 milyon adam çykaryp bilýär. Ine 1 milyon
boşun adam çıkarabilen devlet yine Amerika devleti 2 milyon 238 bin adam çıkarabilen yönü intek 1 milyon çıkarabilen adam devleti yeni bilen. İndiki video seyredelim. Yine Türkmenistan'dan gelen video. Ünferin men öňüme aýdypdym. Bir topor bizim vatandaşlarymız ýagny Dubay'dan ya başka yerlerden maşyn alkyjyp diýip adamlardan pul alýar. Ine 100den gowrak adam diňe Marvel aýatyna häkime gatnap berýär. Ýagny olardan her kimden 10 000, 20 000, 30 000 pul alypdylar maşyn getirecek diýip şo pullar alyp bilen ok adamlar közenýär. Men bu tarapynam ya o tarapynam tanqidlamak. Men diýjek bolýan adam egerde hemme zat işleýän bolsa-da adamlar tasdiqleýän bolsa, egerde Türkmenistanyň konvertasiýa baý bolsa, mümkin o firmalar hem konvertasiýa bilen pul geçirip ýa-ki maşynlar getirirdi we ekonomika işlerdi. Bärde döwlet unaka. Şu ýaly ýa-ki agyr ýagdaýlary bizim vatandaşlarymyza döwlet şol agyr ýagdaýlarda adamlar işlejek bolýar, işläp bilmän, bankrot bolýar, pul berip bilmän ýöler, käbiler maşynlyk ama ol hem ýerde de bar. Ne şu ýaly kynçylyklar bar. Ne gelin seyredeliň. Şula ýalmaşmalar. Ofisin işgärde uran maşynlar gelýär diýip puly alyp galya başlygy Bayram Nur ýagdy. Aramlarda maşynlikler bu adamlaryň maşyny ýeride diýip. Mereke. Halka ağlap beydip, halka ağlap beydip. Beydip kazancı denen ölü meyli, halka ağlap kazancı denen. Öl. İndiki video seyredeliň hormatly ilaçlar, ine biz her wagtda mümkin. Ünferin şu Muhammed Ali sizden son komentariýa sorajak şu video. Ya bir minut. С Ираном эвакуацию. Туркменистан в условиях обострения на Ближнем Востоке обеспечил на границе с Ираном эвакуацию из страны иностранцев. По данным на 3 марта, этой возможностью уже воспользовались 130 человек. Среди них граждане Китая, России, Таджикистана, Узбекистана, Республики Корея, Саудовской Аравии, Канады, США и Швеции. Основной пункт эвакуации – город Серахс на границе с Ираном в 400 километрах от Ашхабада. В столице для транзитных пассажиров организовано размещение в гостиницах, питание и логистическое сопровождение. 因为这次以一和美一 Ситуация обострилась очень быстро, когда 28 февраля начались активные боевые действия. Посольство Китая и отдел по делам соотечественников сразу вышли с нами на связь. Они уточнили, в безопасности ли сотрудники и не пострадало ли оборудование. Всего за 3 дня они открыли для нашей компании безопасный, быстрый и эффективный маршрут обратно в Китай. После прибытия в Туркменистан наш военный атташе и несколько волонтеров помогали нам с процедурами въезда и там. Ünferin Muhammed Ali, после прибытия в Туркменистан наш военный атташе и несколько сотрудников посольства помогали нам, да? Таможенного оформления, и все это время сопровождали нас. Когда мы уезжали, обстановка была относительно спокойной, паники не было. Однако за день до этого, примерно в 4-5 часов вечера, начались взрывы. Мы благополучно добрались до границы, никаких серьезных трудностей в дороге не возникло. Все было организовано спокойно и безопасно. Сейчас мы возвращаемся домой, будем следить за ситуацией и думать, что делать дальше. Но если в Иране все утихнет и станет безопасно, мы бы хотели вернуться и продолжить обучение. Прежде всего, огромное спасибо нашему посольству за оперативную помощь в организации выезда. Также мы очень благодарны правительству Туркменистана. Эта поддержка была для нас очень важна. Мы были в Иране, связались с консульством Туркменистана. Спасибо им большое, они помогли. Туркменская сторона также проявила большое понимание. Нас не заставили ждать на таможне, а сразу впустили. Я благодарю всех, теперь мы в безопасности.
Ine Muhammed ağa, size bir sorum var. Türkmenistan hökümeti sizin bilişiniz ýaly şol uruş başlady. Edil goňşy döwletde bir topar adamlar öldü, 40 000 olay adam öldü, 3 000 olay yaralandy. Biz aýdyk geçýär şu maglumatlar bizim halkymyza ýetirýär. Siz ine bir topar materiallar berýäňiz. Giýje ony diýen TikTok'ta bizim kanalymyzda. Bütün dünýäde uruş gidip dur. Edil goňşy döwletde. Ýagny Amerika, İran, Amerika ile İsrail İran'a çözüp bombalap ýör. Fetişdirýär. Türkmenistan'ı fetişdirýär. Türkmenistan'da bolsa arkada atı minip gelip ýör. At bilen eşekleri bilen, itleri, pişikleri bilen. Ýagny hiç zat bolmadyk ýer meçhit bulup ýör. Türkmen halky başga planetada ýaşaýar. Ýa-ni goňşy döwletde uruş ýok ýaly. Olam hiç. Moda var görünüm bolýar. İkinci problema Şuraya Dubai bombalanıyor, Katar, Bahreyn, Saudi Arabia bombalanıyor. Öyle Türkmenler var. Ne yapayım şu gражданlarımı diye iyine çekip, yani şurada безопасный yol, hopsuzluk yol getirip, başkalarına getirip, hükümetin, devletin işi de şol. Ne yapayım şu da hatta bizim hükümetimiz edenok, hatta ağzanı olun. Hani düşündüklerim, mena düşünemek şu da hatta. Yo, buna düşündürecek bolsan bizim aklımız yetmiyor. Diye bolmalı bir zat bunu etmeyelim başka da etmeyelim. Burada yine bundan başka bir zadaydı. Goňşy ýurdun içinde, uli hadisalar bolupdy. Türkmenistanlary şolon hakynda pikir etmeň, geplemeň hem analiz etmeň diye. Dünkü Azatlyk Radiosynyň perdaşatynda var. Olan aladady eşden habarlarından eşitmedik bolsunlar, şondan hiç kime aýtmasynlar diye. Şu hakynda pikir etmeň diye. Yani üstüňize bomba düştü, ölün, kesiniz çıkarmaň diýdi da. Bir döwlet dünýäde näme üçin döwlet diýip kabul edilýär? Sebäbi şu ýurdun gражданlaryny aladasyny etmeli. Öňünden şunýala hadiseler bolan eýem gражданlaryny duýdurmaly. Şu ýurtdan çaltyrak çykyn, soň üstüňize howp awanmasyn. Bir betbahçylyga doşar bolmar ýanakdy. Dayanç neme derrew şakynda neme ýaýnatdy? Videorolik ýaýlatdy. Hemme döwletler duýdurup otýar gражданlaryny çykarýar. Siz näme sesiňizi çykaranapdy? Onda da çıkarana. Ondan sonra öz pasolstwalarının işgärleri. Her yurt gidip özleri alık gaýtýar. Bular şolaram çıkarana. Ta üstünden bomba düşýänçe. Şu haramdadylar şunu yani. Indi Türkiye devleti bilen Özbekistan öz gражданlaryny Özbekistan, Türkiye'de kanuni işler yanıp dün şertnama gol çektiler. Türkmenistan hem de kul etmiyor. Şol için bunu devlet de. Bunu bir karamdadylyň borcu dine Türkmenistan talamalı. Türkmenlerin bulçuluğu o devlete bir devlete padarkı vermek kul hükmünde. Bunun borcu şonları var. Bol ne? Doğru. Yine men bir daha da edeyim. Näme beýleki döwletler Muhammed ağa öz watandaşlaryny ine Türkmenistanyň üstüne geçirýär. Gün samolyot Azerbaýjanyň üstüne meni gazaklar geçirýär, özükler geçirýär. Bir topar başga döwletleriň Gruziýanyň üstüne geçirýärler. Ýöne Türkmen hökümeti ýok ýaly. Yok da Hökümeti ýagny hökümetde adamlar ýok ýaly, vice-premierler ýok ýaly, ministrler ýok ýaly, daşy işler ministri ortaň agenti ýa-ni Raşit Meredov ýok ýaly. Şoňa aktivist alyp gelýär, giýje gün Türkiýede ýaşaman aktivistler alyp gelýär. Oglak gaýda şörden. Ýöne şuraya bizim vatandaşymyza kömek etmeli bolsa, ýok şol adam. Daşy işler ministriň ödem vice-premier, ödem ýa-ni Medrabotnyň günü bilen Ferda Berdimuhammedowa at kadanyň arxitektor adyny berýär. Medrabotnyň günü bilen arxitektoryň ýa-ni günler deňdel wapşe düýünden başga zatlar şoňa bagyşlap ýa-ni at kadanyň artist berýär. Bir samsyk şu Raşit Meredowy aýyrmasak, biz Türkmenistan döwlet bilmeýär. 3 tane idiotlar var. Gurban Berdimuhammedov, Ferda Berdimuhammedov ve Raşit Meredov. Biri agent, ortaň agenti. Türkmenistan'da oturulur. Beýleki sen vatan dönükleri. 3 tane vatan dönüklü. Yine Türkmenistan şeyle hormatly illeşler, gynansagan Türkmenistan şeyle. Şunu adamlar
Egerde öz garyndaşlaryna bir zat bolan bolsa, eýem Dubaydan ynanyň, Dubaydan ýagny Katar, Bahreýnden, men Katarda bulan gasinçat var, $500 milyon guruldy. Dubayda bir topar mülkler var, bir topar garyndaşlar var. Eýem Londondadyr, ýa Türkmenistandadyr. Ýöne türkmen halky şöyle görgüler ölýämi, kösenýämi, ýa padwallarda ýatýam işler hem ýok. Ine men size aýdyn, Türkmenistanyň İçhanatyň ýol boşdy men ýalňyşmasam, İnýadmy, Ihlasnýadmy, ýanky Gurbanly Berdimuhammedowyň giýuwsy. Elbetde ol diň öz garyndaşlaryny getirir. Hemme Dubaýdaky zatlar kontrol edip, hemme pastavkalar kontrol edip şoňdan pul oturan adam ol. Ine şu ýaly bir döwleti öz jügüsine öwren, ýagny 50'den owrak garyndaşlar var. Hatta konsullar, pasollar mı doğun garyndaşlar. Türkmenistan döwleti ýok. Berdimuhammedowyň maşgalasy şu düýünden Türkmenistan hökümetine oturan. Ine hormatly ýylaşar. Ine şu ýaly kynçylyklar bolýan bolsa, bize kömekçik ýokdur. Şoň üçin biziň döwletimiz ýok. Biziň tek hökümet faýlak görendik. Biz prezident, meclis, ýa-ni vilayetlerdaky, etraplardaky, şäherlerdaky deputatlar faýlak görendik. Annemçi bize kömek etsinler. Imdi motiv. Ay kime prezident gerek bolsa hana barın görüşün. Onu Gurbanly ýalyklar prezident bolýar, öz ogluna padarka berýär. Onda ertesi gün bir zat bolsa, ertesi gün sana kömek ýok. Inanyň. Haçanna çelli biz uhlap ýöräli. Haçanna çelli biz öz döwletimize namart bolary. Biperway bolary. Haçanna çelli. Ýazyn kommentarda näme pikir edýäň? Indiki video terdiň Muhammed ağa. Ine hemişeki ýaly tematika, ýagny Türkmenistanyň ýollary. Biz her gün görkezýär, ine ýene bir parça Muhammed ağa maňa bir topar videolar gelýär ýollar boýunça. Men şonu goýup ýetişem okuyam öçürjär. Üns beriň. Men häzir gülkünçler da edin Muhammed ağa ýöne gülmäň. Adamlar hökümete kömek etjek bolup video goýýarlar-da ine şu ýerde betbaşçylyk bar, kömek edin, siz döwleti galdyryň diýip video goýýar. Indi hökümet ýerine ýetirmän öz roluny emhemeçler şolar kowlap taýaklap videolar aýdýar. Onu diýmek döwleti emhemeçler dolandyrýar-da. Ona bedinle prezidente yüzlenmeli. Biz emkeme yüzleneli. Küçülümüzü oňup ber. Gaýrat et. Grażdanlarym daşyrtdan akelipler diýip biz şolara yüzlenemedek Muhammed ağa. Mene başgaça düşündirip bilemok. Näme etmeli biz? Ýollar oňurulmasa, ýa-ni üstüne emkemeçler, ýa-ni Gurbanly we Serdar üstüne bökdürse, onda mümkin biz yüzlenmelem Serdar bilen Gurbanly. Biz emkemeçler yüzleneli. Näme pikir edýäň? Mene düşünemok. Ben aýdara zat ýok murada. Eger şular bir normalca döwlet boldy, biziň näme işimiz bar şu wagt şeýtirip çykyş edip oturmagmy. Gece gündüz şolan pikir ne diýip näme geregi bar bize. Şu zatla da oňdan şol näçe milyon daşar ýurtda Türkmenistanda çağasyny görüp bilen közenip böldi daşy ýurdun içinde şeýle adalatsyzlyk, biqa ýurdun baýlygyny talap oty. Oňdan her bir wejdanly adam şoňa bir tapawut bolup bilme. Elinden geleni etjek bolýar. Biz hem şu borjumuzy ýerine ýetirýär. Muhammed ağa ananten, egerde Türkmenistany derek Azerbaýjan şu döwletde bolan bolsa, şu ýerde Türkmen diasporasy bar. Näçe milyon adam bar Türkmenler şu ýerde? Muhammed ağa, Iranda. İran'da ken Türkmenler tanıyanmı? Awo Türkmenler tanı. Türkmenler şonu hiç bir aydın akmet. Eğer näçe oblastda bölünen şu 3 milyondan 5 milyona çellin ýerlerine. Goý 3 milyon bolsun seret. 3 milyon halk daşynla Iranna. Türkmenistanın içinde 4 milyon. Yo İran'ın kılı yaman köp daşary ýurtda. 8 milyona golayda daşary ýurtda. Indi näme bolsa-da İran'a edil goňşy ýa bir şerkediň aňyrtynda 3 milyon Türkmen ýaşaýar. Egerde şu ýerde Azerbaýjan bolmasa we 3 milyon Azerbaýjan ýaşaýan bolsa, şol bara uruş bolany, şolar gollap, nemeler iýerip, produkt iýerip, gollap,
yankı nimelerde de İran hükmüne aydıp şu Türkmenler qoğuran gayra dedi. Humanitarny pomoş uğradıp, olar wagtynça bu tarafa geçirip urşutorynça, olar yankı kömek edip zat ederdi. Bular ho özünke hiç kaptanlar Türkmenler kömek edip. Men gen görýän şular Türkmen döwletiň hökümetimi ya başga döwletlerin hökümetimi? O Gazaklara, Xitaylara kömek edýär getirip daşyurtdan olar yankı kapılar açıp olar absurd edýär. Atylar 5 ýyllyk atylar taýda öz halky gözünde tok, öz Türkmeniň, İran Türkmeniň gözünde tokka bular biz pikiremeden ok. Bunun ya kellerini biz ýogum. Men sana şonu aýdym Muhammed ağa. Şoňa harym gelýär. Bular Türkmen döwletiň prezidentleri. Türkmenler birinji bilen kömek etmeli adamlar. Türkmen diasporalara kömek etmeli adamlar. Egerde Azerbaycan halky şuraya közenýän bolsa, oňa da şuraya hökümet, İran hökümeti şuraya gysýan bolsa, hökman gepleşikler olar ýa bir şertler döredördi, kömek ederdi, humanitarny kömek, okuly kömek olar getirip okudurdy. Bir zat ederdi. Bizimkiler hiç de adam ýok. Triyekden başgalar getiren goýardan, olar bilen narkotik ýa gatnaşyklar edýär, ýöne başga kultur, medeniýet, ýa hünärmend olar okudup, targow gatnaşyklary östürüp uzatdyr ýok. Muny hem diýjek Muhammed ağa. Bir düşündir sen şu temaň içinde ýatmıyorsun. Murada. Ya sen ady işleyen şu lurda. Mümkin. Murada sen yan gowk nemen temany gozladın. Gözde şu UN bütün dünya milletler kuramasy, şoň içinde ýörüýte bir bölüm var. Döwletleri yok, halklar diýip, milletler diýip. Oňa şolara ýörüýte kömek etýärler. Şolaň özüne gelmeýän dilini taklamaň, dep desturuny taklamaň, ýörüýte budjet goýberýär. Türkmen döwleti bolan üçin onuň agdatda bular ondan hem mahrum. Oňa agdaty bolup bilen akla düşünýär. Birler. İkinci, şu an İran'ın içinde Murada Türkmenler 3 tane oblastın içine bölünüler. Yani bir Türkmen Zehra'dı, inni 3'e bölünüler. Bilen ne için? Tevari her oblastta Türkmenlerin sanını pete düşürecek olyanlar. Eğer bir denem saylaw olsa, yine bir dat bolsa, beyleki Türkmen diye milletli Türkmenlerin yaşayan yerinde köp bolor yani. Şeyittir doğru şatayını kontrol edecek olyan. Şu siyaseti İran'ın rejimi İrden beri iderlek ediyor. Şol için İran'ın anırsından, Sistan'dan Şiileri getirip şu tak yerleştiriyor. Bir burada verdi. İkinci, elini Türkmen devleti alad etmeli daha dışı. Şu an kıvletlerin ağır kaptalı ince vurnuyor da Granitsa'da. Şu tada Alıgölli bir garadok kuruyorlar, bir garadok. Şu garadokta 100.000 adamlık garadoğu İran'ın Sistanilerini getirip şu tak yerleştirecek oluyorlar. Şu regionda Mahtumul'un yadigarlığım şu tada, Madari. Bir tane KTK adam yok, hem de Türkmen. Şu granitsi hem de Türkmen. Şu öyle tebiği koru Türkmenistan'ı, tebiği Türkmen balon için. Hem de Türkmen ne? O zaman hiç vakit şu taraftan İran, Türkmenistan'a hiç hücum edilmiyor. Her Türkmen. İnne İran ne edip şu tebiği nemeğini ayıracak olup planlaştırıp Farslan, Şii'len tanrı köpelip Türkmenleri ayıracak oluyor şu adam. Kovup çıkaracak oluyor. Türkmen devleti şuna tetin çıkarına. Şu an İran'ın içinde şu ullemehaneki. Şu mesela karşı eyyem hükümete yüz tutup hem merek yüz tutup böyle şu zaten etmendi. Bunu şu zaten görmedik, eşmedik yani. Öz var ya granitsalarını korumak için gerekli açıyor. Şu granitsede, Türkmen granitsede Türkmenle yaşasa kim Türkmenle üstünden göçüp Türkmenistan'a çözebilecek? Viyanet edebilecek. Şunu da düşün akla. Yani eğer şu da düşün akla demetleri bir gün yatmalı şunu. Granitsana eyyem bayaneziri bunu Şiiler getirip oturlar. Ama akmakla görmen kişi oluyor. Bunun niyeti dine Türkmenistan tağlamak. Türkmen hem de bir haramdadı tohum.
Milli duygu yok. Milli duygulu adam. Pola Azerbaycan'da evet şimdi diktatörski adam var. Gör ne aylık oraya Azerbaycan'ın interesini. Filagan mı, hormatan mı? Dünyada hormat koyuyor. Doğru diyem. Ine bolmasa bir gurban uluy, bir gurban olayın bir normal nat. Berdi Muhammed olan bir Türkmen at. On oğullar gelince on ayalı olan bir Türkmen. Bunu bir ort tip bolanok ya jöhi tip bolanok ya başka millet tip bolanok. Bunun Türkmenler yöne näme şurayal öz halkını yigrenip ve özüne milli lider daktı. Muhammed ağa, ananten milli lider olup öz halkını yigrenýär. Kahramançılık etmen kahraman bolýar. Men başka söz tapamok idiot. Biz şunu ayırmalı, hormatly adamlar biz şunu ayırmasak Türkmenistan'ın geleceği yok. Türkmenistan'ın geleceği yok. Türkmen halkının geleceği yok. Yöne Berdi Muhammedov'un maşgalatının geleceği var. Yine şurada bir yer yayanca nimede biz materyal verdik. Nime var arada Bayramov numur yağdı Fiyarda Sıçan'ın karnınaş diye. Yanca video közüge. Yani adamlardan pul maşin getirmen yok. Ne şol Fiyarda Sıçan'ın karnınaş diye. Fiyarda Sıçak kimdigine men bilemok. Yarın komentarda ne fikir diýen. Yine hormatly ýerleşler, inniki materialy terdelin Muhammed Ağa material gatyk. Ünsörün yine bizim vatandaşlarımız hökümetsiz Türkmenler diýilýär. Hökümeti bolmadyk Türkmenler. Döwleti bar, döwletsiz Türkmenler. Yine Arduağan yatan yeri yaktı olsun görgülü Türkiye devletinde men yanlışmasam Türkiye devleti şunu şu yerde aradan çıkıyor. Türkmenleri yani şu yerdeki adamlar konsulum yok, pasolum yok. Şolar pul zılışıp şunu Türkmenistan'a geçiriyor. Yine biz özümüz ağdı bir Türkmen halkı. Ağır yağdayı düşününü biz ağdı bir yönü. Beyleki yani hükümet Türkmen halkından çıkmadık ýaly. Bular bir maşenik ya çüýlük tohum duruşuna şeylemek ha Muhammed ağa. Bular bir nifagranok mu halka bir vicdanı yok da bular bir elementarna adam ölünne bir kömek etmeli. Ho bolýar bir diýilika kömek etmedin. Dubayda, Katarda, Bahreyn'de, Saudi Arabiýada Türkmenler var. Medresede okuyan Türkmenler var. Közenýärler. Şolar bolýar häzir uruş gidip özüňizi gaýtsaňyz kömek edenlik bir adamçılık, elementar adamçılık hükümetten soruyorsun. Hükümet yok yani. Men hiç düşünemok Muhammed ağa. Bir devlette yaşayat yönü devlet yok. Türkmenler, Türkmenistan devlet, Türkmenistan devletinde yaşa, yön Türkmenistan devleti Türkmenler üçinler. Çıkıp bolanok, bir yarımdan $3.000 pul vermeli. Inanın o, dine Türkmenistan'ın içinde pul vermeli. Biz üçinler. Bizden bakat bir $50-100. Dine Türkmenistan'ın içinde çıkacak bolsaň, türmeden yani şu Türkmenistan türmeden çıkacak bolsaň, $1.5-3.000 kard alıp pul vermeli. O devlet mi näme mi ol? Bandit formirovanya mi? Näme ol? Ine düşünemok. Halk içinde devlet diýip pikir edýär, içinde dören çüýlük tohumman bandit formirovanya Türkmenler taýlap bütün dünýäni arlap getiriyor. Men başgaça aýdy bilemok bu zatlary. Bu näme diýecek Muhammed ağa? O şol için biz burada şey edip görüşmüyoruz. Yani inni döwürler gutordy. Inni defterine adı düşüp başladılar. Şol için yakınlıkta şahin için ayrıya. Halk isledi şahin için anzatlık bilen şunu ayrıya. Ramazan ayında şu mescitlere vartalar, tarava varta, fetirde ne çıkıp vartalı yığınış. Bereke de görünüş ayda ayrıya. Şol için bilen hiç direği yok. Şu yankı diyen zatlı akıla tıracak da yani. Her bir adam şun oturup oynayışta hava çıkaran da adalardan değil manlı.
Şol için yöneticiler bir yığınap köşe çıkar bilemde. Şu Ramazan ayım bir kovu forsat. Şundan din malı. Yoksa hiç kime şundan peyda yok. Nitolka peyda yok. Durmuşlarını gelecek akbalları belli değil. Yine doğru aytdyň. Şol häzir kynçylykda uruş edip dur. Näme Türkmenistan oturjak belli. Gurban Ünfer Muhammed ağa, gaty Ünfer. Hemme zatlar şaşap öz meçidini urýat. Aýny men çaltdan ölýän, diýe bar men öldürýär, ya men ölür. Diýe bu strese çyda bilemok. Men öz meçidimi gurnap, ýa-ni öz mazarymı gurnap şöyle geçip yataryn. Ya keyp çekip triye geçip velosiped sürüp at eşek pişik yani köştür kurup atını eşeğine aylanyp yani hedret gören adam oğudunca da ölüp gidiyor. Bizim köşe. Burada men daha söz berýän şol adam bağlayanlar za şotlas Muhammed abi bizim pulumuzu diýär şol. Özünden bir köpük koyan o qaytyp inetin atasını halkyna söz berýän şol tada Türkmenistan'ın içinde arkayın yatmacağına men söz berýän. Şoňa söz ver, bütün halkın önünde. Şol adam Türkmenistan'na arkayın ölse de yatıbilmeýär. Muhammed ağa, ine sen söz berýän, ýöne tap bol. Beýlik bir karanda var Türkmen maşy. Edip gezdi. Yo, olam şeyle. Olam beýlikde oturýar. Yo, yatana. O häzir şu at yatdyk diýär. Bir tane öldüren adam kaptalyna gezipýär garawul. Aýaly çağalar gelip bilen akla näme arkayyn yatdyk. Ýöne şolar indi şo adam. Bölüp yakmasa da töf ýürmedi ýa. Halkın kahar gadamının önünde durup bolmaýar. Hola İran'ın Ayetullah Khamenei'ti. Ne bol? Şu at cahile bilen akla şonu. Ayağlam portapyati gelinem körekerem hem spor cahilat bilen akla şu at. Şunun için bir atla belli dat. Bu atlayınca keyip çekiyor. Narkoman yanakta. Narkomanın ukol uğranına keyfi kovuyor. Yok aklım şeyle. Haşının tapmasa ölüp gidiyor. Bulam şol. Häzir narkotik yetip oty keyip çekip. Sen pikir etýän ol keyip. Ol öýem geljeğini ala dedip şon yanak özüni alıp barýar. Ýöne geljeğini gow bilýän adam, halkyň fiiliýanyny bilýän adam özüni beýtirip alyp gitmeýär. Muhammed men burada hiç kellem atmıyorum. Serip. Yalnızca kadrları okuduk. Bizim vatandaşlarımız daşında ölüyor. Şunu öz Türkmenlerimiz puldanışıp Türkmenistan'a getiriyor. Cahil yani. Daş yerde şunun cesedi kalmadı. Hatta doğulanlar şöyle yok. Gurgurlar, öldür gidiyor. Kəvilere kümük ediyenem yok. Şol belli değil bir madançılıkta İstanbul'da caylan yani. Gurgurlar. Şunu görüp milli lider ol. Ünfer milli lider ol. Şunu atlar görüp. Akın öz metçiini kurup ukaskını çıkıp ertiden maşincağa minip oğudanca olup o yaşlı ideali ukaskasını örködüp barıp öz arka dağını vuruyor. Men şu kellemal bilemek. Şurayal binamız. Şurayal ne eldim? Duhliçni. Şurayal öz halkına düşman öden milli lider. Öden oğlan prezident. Oğlan ondan meter. Halk ölüp diyor. Bulam çare obyektler açıp getiriyor. Bulam her gün çare, her gün toy, her gün bayram. Bulam 365 günde Muhammed'e ağır gün yok. Dine toylar, dine bayramlar, dine çareler. O bir yağlı günem bolýa, durmuşda. Bir ağır günem bolýa, kıyın günem bolýa, toylu günem bolýa, sadaka berýän, ya da yeni bir zat edýän durmuşda. Bulan durmuşu başgaça. Dine bir renk. Toy, keyip, başga zat ýok. Men düşünemem şunu. İkisi biri eşdiýärler, seyredýärler. Bir kelletini aýdýarlar, bir kelletine şaryklar banka şoň bir pikir edýän ka, men halk idarlýar. Men o binamsyal öňe çykyp hemmeler el şartdyrýan arkadaş şöhrat diýip. Bular men hemme ýigrenýär. Şonan bilýär. Näil şo ýerde oturup şu adamyň bilýär edýär. Men şu düşünemok şoňa. Neme Murada bende şunu yanaklatla inni daşar yurda gitýär, daşar yurtda ölmek ya tebii hadisada ya beýle kızatla bilen ya kesel bolmak adam zatba şunu yanakla adam ba. Ýöne näme üçin bir togor döwletler şonu çözüpdirler? Näil çözüpdirler? Bu
en antat çözmek yolu şun özü halkın öz hatabını dedik bolýar. Şu wagt bir tane immigrasyon slujbadakiler daşar yurda bir garajdan çıkarmak için zor bilen elinden pulunu alýarlar. Ýöne etýän uslugolary ýok. Ýöne şun kanunlaştırıp her çıkan adamdan mesela daşar yurda gitdiýär, ıstıraka boy. Mesela $10, $20 tölemeli devlet garant bolsun şo pul eger bir zat bolsa devlet barya hem öz hasabına şonu getiriyor. Öz hasabına diyelim şu yığılanan pulun hasabına. Kesel olsa leçit et ya ölüm olsa getir ya yine bir bedbahtlığa uçacağım. Şunu istirahat edip bolýar da. Şuna meden agablı. Istirahat kampanya diyen zat yok. Istirahat kampanya Türkmenistan'da pulu halktan alıp hiç saat etmeyeni devletin demesine bütçetine koyuyor. Ya Berdi Muhammed cay vurmak için hayırlı. Bir normalde devlet bolsa şoları etip bolýar. Yani devletin hatabına dede öz şol turistin daşarıda ötüp işleyen adamın hatabına şunatları edip bolýar. Gitýän adamlaryň hemmesi ölene ama, gitýän adamlaryň hemmesi kesellene ama belli bir prosent. Şol ýyglanýan pul şolary näçesi nemesde şoňa hemmesini ýetýär. Bir denem ekstern etme devlet bütçetinden beri. Ekstern bütçetten. Ýöne isleýän haklar. Ne devlet dolandyryp bilýärler, ne akılları var, ne niyetleri var etmene. Men bir zat edeyim, Nasir. Sen öz pensioniýerlaryna çağılı ayarlara $25 nem pul berýän. O pula ýaşap bolýan. $25 diýmeden 24 manat deten aşak düşürýär. 20 manatda 500 manat men ýaşa ýanky $25 bolýar. Üç gäpdi. Owa, ine kä wagtda onun portfölü açyk ýokarak bolýar. Sen bir ýurda gelýän pullar ýanky tebiga baýlyklar birinki şol ýanky gurbalyňky däl, terdaryňky däl, oň tohumyňky däl birinki ata babaň goýup giden baýlyklar ol. Şu baýlyklarmyzy ýanky sandyk ýaly ýapyp giden goýup giden baýlyklar, şu baýlyklary sen halkyna beren owa. Şol $25 alýan adamlaryň çağılary daşarypda işläp öz ýanky enatatyny ekleýär. Öz ýanky çağılaryny ekleýär, öz aýallaryny ekleýär. Şoňa da çykdy jeden o. Indi bir ölen adamlara bir cesedini getirip beray doğumlarnaşlara. Şuna meden o. Onunla bular bir de hiç sat etmeyen bolsa, qaytyp daşına çıkacak bolsaň, senden yine talap pul alýan bolsa, köçüde geçsen ýöne ştraf urup seni talyan bolsa, onunla biz şular çalışmaly. Başka alaç yok, başka yol yok. Sen şu gizilen, ay men işim däldi, yine bir zat men häzir gowy Russiýada işleýän, o ýerde işleýän, men Amerikada dedi. Senki gowudur, ýöne doğun anlaşyk gowu däl. Düzelmeýär şu zat. Şoň üçin biz galmaly. Her gün inni öň juma namazyna çağırýan bolsak, her gün mesçide barmaly. Biz ine Azatlyk radio taýdýa öý aýlanýarlar, emhemeşikler mesçide barmak diýip. Ýüzlerini tüýkürüň, mesçide gidin. Allah'ın öýü ol, olaň öýde. Ola sana hiç bir ýagdaýda bu dünýäde, o dünýäde kanunyň esasyna ýanky adamçylyk durmuşyndaky şertlerde sana gadagynçylyk etmene haklary ýok. Bizim motiv iksan portu emhemeşik gelýär, portu milisi gelýär, korkuşup otyr. Şol gelen adamlara da düşündürün o, sen Allah'ın ýokmy papaňdan başga? Sen Allah inanýarmyň? Inanmaýan bolsaň ona näme musulman döwlet diýen? Näme sen hac arkadagyň bar? Näme hac terdaryň bar sen? Siz onu banditler o, siz maşennikler, siz arkada hacı, pacı diýip ýörende maşennikler siz. O näme mesçide barp bolany? Mesçide barp bolmaýan bolsa, ona bular ýygnamaly hemmesi. Ya beýle dämi? Ýazyn kommentariýada. Biz sizi Ramazan bayram namazyna çağırýar. Şo ýerde biz galmaly, hormatly ýerleşler. Biz galyp şolary aýyrmaly. Şu ýerde bir kommentariýa ýa. Türkmenbaşda da ýarlakladyk, Gurbanlyda da ýarlakladyk, Käde gelse prezident ýarlaklar. Gaty dogry belläkleşdim. Egerde biz hiç sad etmesek, Käde gelen onu basyp, onu öldürip geler, onu ýarlaklamaly bol. Ýöne egerde biz galsak, şolary ýygnasak, sisteman çalışsak, hani sen ýarlaklak gör, jurnalist edil seni maskara edip, ine biz häzir maskara çykarýarsa, maskaraňy çykarar. Sen ýarlaklamarsyň. Eger ki prezident arkadaky diýdirmez,
Lüboy bir jurnalist, lüboy prokuror, lüboy adam TikTok yapıp külünü çıkarar onu. Masaranı çıkarar. Etmedi onu. Şoň üçin biz sisteman çalışmaly. Häzirki sistema yallaklar üçin we paraxorlar üçin gurulan sistema we diktatorlar üçin. Halk üçin sistema ýokdur. Biz şonu halk sistemasyna geçirmeli. Keypin aýdamda o demokratik sistema geçmeli. Häzirki diktator sistemada sizin roluňyz ýok. Aýdyp dursa, ölseň jesedin neteren oklar. Ýagny içinden çykjak bolsaň para bermeli. Nirde baş olatlar? Ine ödöklerde barmy? Türkiýe gitjek bolsaň içinde para vermeli. 1,5-3 miň dolar. Ýok. Nirde bar? Iranda barmy? Ýok. Afganistanda barmy? Ýok. Nirde bar? Demokratik Koreýada bar, Türkmenistanda bar. Şoň üçin döwletimiz ýok ha. Biz bize gerek döwlet kurmaly, bize gerek sistema kurmaly. O sistemada sen rol oýnaýan prezidentden. Prezident sen guluň. Ol naýomny menejer, wagtlança gelen çinovnik. Bular çinovnik bolup ömürlük oğluna geçirýär, ol aktygyny geçirýär. Näme döndürdiler hökümeti? Hökümeti bular bardak etdiler, bardel etdiler. Şo bardeli biz düzeltmeli. Şo ýygnap hökümet düzeltmeli biz. Bizim borcumuz konstitusiýada her bir türkmeniň borçy. Ananyň ol gurbanlygyň borçy däl. Yallaklary ýygnap özüne vice-premier goýan dogun anlaşmalyň borçy däl. Bizim borcumuz halkyň borçy. Sen borçuň eşekkä bolup ýankynaýdan. Aýtýar gelenim bize moňa yallaklar. Yallaklamar, ananyň. Yallaklar. Yo, yallaklasan gene şu olur. Yallaklasan gene şu olur. Muhammed Öjü yallaklan ok gaýtyp yüzüne gelmeýär. Men yallaklam ok yüzüne gelmez. Bir topar aktivistler edýär. Siz yallaklaýaňyz. Biz yallaklandyk. Diktator bolsa da yallaklandyk. Sizi de haýyş edýär. Etmeň şonu. Minimum dım gören. Minimum dımın. İçinizden tüyomuş onu. Burada Trump eğer diktatör bolubilecek bolsa şondan başka diktatör bolacak bolýan adam yok. Ödüm yirgenýän zatlar jurnalistler. Her gün işi gutoranda hökmen jurnalistler önüne cevap berýär. Hökmen eden işi hakkında aýtýar. Ola da yüzüne basıp aýtýarlar. Falan ettim, düğün falan edin, bugün beydiydim deyip hemme göne hükmen cevap veriyor. Şu bir zat etse kaptanını yem köşede miti. Demek Washington'da belli doğumuna önüne miti. Köşelerde miti. Şeyttirip şol Trump'ı diktatör eden akla. Ettirden akla şuna. Şol için şop olmasa hiçbir yurtta paraxorçylyga aýryp bolanak, korrupsiýany aýryp bolanak, kanunsuzçylygy aýryp bolanak, diktatorlygyň özü emele gelýär. Şu mehanizm bir ýurdun içinde işlese, diktator emele gelmeýär, paraxorçylyga aýrýar. Näçe şu mehanizm güýçli bolsa, şonça hökümetin içindäkiler aratda bolýar. Bu islenlik wagtdan biz nikakih problema, kanun ýoksyz hökümet ýolbaşçylaryny çalışýar. Hükümetin içinden gelen oğurlanan adam ansatlık bilen gitmeye. Olu ondan halkını kırık gittiye. Yurdun dargadık gittiye. Yurdunu grajdanski urşa yetirip gittiye. Şol için eğer bir yurtta parahatçılığı hem işi üpçün etcek olsa, hem işi öşecek olsa, hükmen halkı aktif olup hem işi hükümet yolbaşçılarının işini kontrol etmeli. Şona değişli mekanizmde de bulmalı. Şona da demokratiye diyorlar. O zaman Karamdağ'da Allah'ımrat gelip bize diye olan diye agentler diye olan propagandistler diye Amerika'nın başma yapayım mı? Bana gerek var şu. Şulardan öğrenen dağdım şu. Şunun hem işi halkının kovu yaşamağına hem işi ösyerliğine parahat bulmalarına sebep bulandan şu prensiple. Biz şu prensipleri yurdumuzda öz halkımız bilen yerine getirmeli. Şonda biz halkımızı öttürebilýär. Parahatçılık üpçün edebilýär. Kanunçuluk ornaştyrabilýär. Korrupsiýany aýrybilýär. Hiç wagtda hiç kim bilen uruşmaýar. Biderek gerdi. Hiç kim goşulmaýar ondan bilen işmede. Haçanem biz hemmet bilen deň işlesek, eger şu wagtdan biz Avrupa gaz satsak $2,000 satýar. Ortaýa satsak $400. Kitaýa $200. Haýsy gowy? Kanişne biz Avrupa bilen işlänmiz gowy. Biz olsan taýla bilýär. Haçany biz açyk bolsak,
hiçin yanına günahsız bolsa, nememiz açık bolsa, etýän işimiz belli bolsa, kemçiliğimiz bolmasa, hemme kişi bilen deň oturup deň gepleşýär. Kim köpdelese şo bilen işleşýär. Hiç kim hem şoňa karşı değil. Bir tovar akbak adamlar aýtýar, ay Amerikalı gaz için, neft için, yine burada için, bokunu ye. Sen Amerika şunu tatvilden gazını, isteyenlik biznesmenden bar sonra, Amerikan kampanyaları bilen işleşte kovmi, Avrupa kampanyaları bilen işleşte kovmi, ya Ortaýodyňky, Kitaýyňky, İran'yňky bilen. Han taýlatynda göreýin. Hemme kişi bilen işläsi gelýär. Muhammed ağa, ine şöyle bir yer ya da bu düşünürse yurt gazdan oluşan var ya. Men öňe aýtyp gelýärdim, häzirim yeni bir gaýtarýan MHM ve polis işleri dönýän. Siz gurbanyny gorajak bolup halka agyr ýagdaýyna saklaýar. Ýöne halkyň agyr ýagdaýy agyrlaşýar. Ya umumy kriz tolkunlar Türkmenistany batışlar edýär. Halkyň ýagdaýy diňe kynlaşar. Bir gün galar bolýyn, siziň hem gurbanyň hem ferdaryň hem külünü çykarar. Inanyň, men bilýän türkmen halkyny. Bular çıda iň gorkak çıdar, ýöne bir galsa, bular saklap bolanok. Şo ýerde kellen ketmese men zat bilmedim. Şoň üçin siz grajdan uruşny edýäňiz. MHM, polis, siz grajdan uruşny edýäňiz. O Raşit Meredov agent. Guralyn serdar ola akmyklar. Öz halkyna garşy görüşýänler Putinin gullary. Ýöne siz kime gulluk edýäňiz? Raşit Meredov, Gurbanla we Serdara. Öz halkynyň nefsi ýok. Öz halkynyň milli lideri bolup öz meçidini gurýar. Halky ýerde ölüp ýör. Halky ine Dubayda, Katarda, Bahreyn'de, Saudi Arabiýada, Eýranda kösenip ölüp ýör. Şolar çeken ogydyna. Siz kime gulluk edýäňiz? Näçe siz ministrlik bolup kezzaplar gulluk edýäňiz? Size näme boldy? Siz milli howpsuzlyk nimeti, milli diýäniň halkynky, gurbanyň howpsuzlyk diýen ministrligi däl. Ya milli polis gullugy däl, ya milli polis gullugy, gurbanyň polis gullugy däl ho. Milli diýmek türkmen halky diýmek ho. Men şunu näme düşündirjegimi bilemok. Ýöne neme dip şol gurbanyň diýen kız ýapyşyp ýatylar. Murada Gençlik yok, sizin geleceğiniz yok şunu yapışlarlar. Birinciden bu tarafından kurbanınız türmeye sal bölür. Beylik tarafından yavaklap halk sizi bu kurdonguda yavak koyu bölür. Yine iki yolunuz var. Çıkın şol ortadan. Yol verin biz özümüz kuluğundan tutacağız şu ikisini. Halka yol verin. Bolledin ne? Öyme öy aylanıp utanın yok mu? Öyme öy aylanıp meçhide barman demek. Sen dilim ne şol attıra yaray? Sen musulman mı kimden? Meçhide barma. Muratullah bilen düýe çykyş edip sizi çağırýan meçhide barma. Muratullah ne peygamber mi? Ya düýeci peygamber mi? Ya biz molla mı? Meçhide barmaly. Biz meçhide çağırsam barmaly halk. Ramazan ayı meçhide bar Allah'ın öýünde aýat okumasa niýe okusun? Hiýway bular. Men geň görýänem. Neme yani severli kare yakınlayıp. İslam olsa yine men Avrupa'da yapıyorum Muhammed abi. Bu ne iş? Şeyle var saat yalı hem de işleyen. Şeyle var kanunlu işleyen. Şu Türkmenistan'a akşam tema geçen on ya günüm doğan mağazanı diye. Ne kellemek bilmem. Inan dün bir zanatdı, şun bir zanat ya. Murada men döwlet üçün şunu ettim. Bana kanun esasında şunu eden oklar. Men o bütün ömrümü koydum diye döwlet üçin. Men kelleme salmylem okşalar. Ne beýle bolýar? Bir tapor paragorlar 5-6 jaýdan gurýarlar. Bunun her bir jaýy häzir satdyk. Milyon, 2 milyon dolar var. A bir adam bütün ömrünü Türkmenistan kaldırmak için janyny koyup, çağlaryny, maşgalatyny ortaga koyup üstünlük kazanan bolsa, şoňa ýa kwartiýa beren oklar sebäbi, oňa ýa haky ýok. Haky bar bol, ay oňa kim beredi? Ya da kwartiýasyny alyp ýerini beren oklar. Ya da yaşayan kwartiýasyny afarna deden oklar. Ya da jaýyny alyp başga birini beren bir kelle atacak der. Menim pikirimçe Muhammed ağa Türkmenistanyň prezidenti diýip gelip ýören Kezzap Serdar Berdimuhamedov döwlet dolandyran hemme rıçaklary, hemme ýanky açarlary MHM'nin polise berdi. Kellesini aldırma diýýärler, näme sen şonu edin diýip. Bular medil edýär. Şoň üçin şular ortada böwet ýanky halk bilen Serdaryň ortasynda böwet
Hem pul alýar, o tarapdan Serdar gorkuzýar, bu tarapdan hem halkdan pul alýar. İki tarapda bular gül ýalsak. Ýöne wagty geldi. Häzir ýanky Ali Humeyni, Ayatollah Ali Humeyni ýaly lider, bir topar döwletler golýar, bir topar halklar golýar. Şol öldü. Siz kim? Hiç kim. Oň saýadyna siz nokodum däl. Ne şol öldü. Şoň üçin taýýar bolun. Ramazan bayramyna inşallah halkymyz galyp görkezler. Kimdigini we näme etmeligini. Şeyde yine video görkezen Muhammed Ağa sana. Yok. Köp videolar var. Yine şu video terdim şu maglumata video derinde bir maglumat yine Sudan bilen Etiopiýa arasyna uruş başlady. Ýam graniçalaryna atış başlady. Ýanky ol Trump diýdi. Men her gün bir uruşy ýanky ýatyrýan. Trump geldi bol uruşlar ýatanok. Ýöne bütün dünýäde ýarap başlady. Muhammed Ağa muňa näme diýjekler? Bütün dünýä ýaraýar. Pakistan, Afganistan, İran, İsrail, yani Amerika öýden başlaýar uruşy. Öz ýatyrmany derek öz başlaýar uruşy. Rossiýa, Ukraina. Häzir Afrikaň bir topar döwletleri ýene uruş gidipdi. Olar hakda gurgun edemok. Häzir ine nimede Aziýada Vietnam bilen ýene bir uruşak bolupdy. Men düşünemek näme boldy dünýä? Trump uruşları yatıracak bolup Nobel premi alacak bolýar, uruşlaryň sanyny alyp başlady. Bu näme diýjek Muhammed Ağa? Murada gönde şu ikinci Cihan uruşundan soň bir dünýäde täze düzgün girilýär da. Onda şu onuň strukturasy. Şoňa da esas alynan da Adam hukukları deklarasiýasy, ýani Adam hukukları deklarasiýasy Ustawyň konstitusiýasy hökmünde. Ondan şonu her kim kabul etse, şon dol yerine yetirse, köp büýdügünçilikden öwün alyp bolýar. Köp uruşlaryň öwün alyp bolýar. Iýminde dünýäde uruşyň öwüni almak üçin şonu yerine yetirmeli da. Ýöne onuň düzgünne de bir topar şertleri koydular üstüne. Dünýä meselen ýadyrny ýarag bar döwletler prava vetosan bar ýana etdiler. Düşünýärmi? O zaman her devletin interesi var. Bunların her gaýsy bir sistemada. Öň Sovet Soýuzy, Sovet sistemasynda Kitay öz nemesi bilen beýleki devletlerde olady öz sistemasynda. Şol üçin Adam hukukları deklarasiýasy doly yerine yeten akdy. Şol üçin hem interesler de razyny bolan üçin dünýä garaýşy, bäfitler razyny o konfliktleýmişe bolup geldi. Ýöne belli bir derecede bir topordatlar ornaştırdılar. Meselen ýadyrny ýaragy hemme döwletlerde bolmaly, aljak boldy bir tor düzgünlere, dünýädäki Marskoy nemeleri, graniçalar belli etmek bir topor işle edildi. Ýöne Adam hukukları deklarasiýasyny gödek bolýan döwletlere çäre görmäge mehanizmleri ýok. İşlenek, bar mekanizman işlenek. Bir devlet veto koyuyor, iştahat edip bolunur. Şol üçin dünýäde Adam hukukları deklarasiýasyny gödek bolýan devletlere çäre vurup bilmese, şo taýlarda ýerdegi uruş bolýar. Grajdanski uruş bolýar, komşular bilen uruşýar. O Afrikada o Etiopiýa bilen Sudanyň hemişe şol ýanak dawalary bar. Hemişe bar. Häzir ortaýadan Ukraina çözmegi bilen onu ýygyna geçirip 143 tan döwlet şonu ýadygardy. Ýöne şoň garşyna hiç çäre görüp bilmediler. Bir döwlet ki özü garant bolup oty Sovet bezapasnysty, özü bir öz başlyk döwletiň üstüne çözüldi. Gruziýa çözdü, Ukrainaň bir bölegini Krimeýasy aldy. Hiç zat edip bilenä. Şunu öz näme anlatýar? Ýani sen dünýä düzgünni bozup bilseň, näme etsen bolýar. Şol üçin hem şu mekanizmde işlemediği için inni dünýä tupike diýildi. Eger şundan geçirilmese, dünýäde täze düzgüne geçirilmese, şu uruşlar hemişe dowam eder. Häzirki uruşlarda täze düzgüne girmegiň en uğrundaky göreşler. Şol üçin şu prosesde giňden başlady. Täzeki dünýäde bolsa,
Inni adam hukuklar deklarasiyasını gödek bodayan devletlerin ornuyor. Berdi Muhammed yana adam bir yurda eye çıkıp halkını beyleki devletlere kulçuluğa uğradıp yurdunun içinde bir kanunçuluk türmelerinin içinde adamları kötep hiç kim barlayabilenak, hiç kim golyandatlardan haberi yok. Halkının baylığını satıp bir tovar diktatörü Putin yanakları, agresörlere kömek etip oturmak inni bolmuyor ya İran yanak. Bütün regionda teröristik toparlar döredip beyleki yurtların içinde gödek koşuluş verme inni ruhsat verilmiyor. İran yanak agresör devletlere yadırını yanak yatamağa ruhsat verilmiyor. Raketa yatılmağa ruhsat verilmiyor. Şolun karşısında çare verip başladı. Şol için biz bir etapta 3. Cihan Uğursu'nun içinde hemme köyüne çözülmedik problemler yüze çıktı. Şol için hem sağını köpelli şolam basırılıp yatan problemler hemme yüze çıktı şunu elini çözmeli. Çözüme başladılar. Men şeyle karayalım. Men häzir agdyma açmalylar. Men sana bir teman adyny berin. Sen gürlede men edil 10 sekund bana wagt. Bu. Ha näme akılmaydymy? Birinci bilen ine maglumat geldi Türkmenistan'ın Türkmenler nähil alıp gidýärler. Şo boýunça häzir aýtjak men aýratyn tema dersin. Alıp gidýärler nereden alıp gidýärler? Türkiýeden Türkmenler nähil oglap alıp gidýärler. Şo boýunça häzir aýdalym ýa-da soň aýdalym indi kepleşiklerden. Bilme aýtdydan aýdaýyn men hemme ba olam. Men büyük çıkışımda aýtdym. Şunu yeni bir gaýtalap düşündürseňiz ýa Bolýar. başga adamlar bolýar. Formatylaşar ine Muhammed Ağa bir topar material alyp Türkmenistan menem alýan Türkmenistandan. Bide subutnama wa Türkmenleri Türkiýeden nähil oglap alyp gidýärler. Şu arada Muhammed Ağa aýdar. Aýdym Muhammed Ağa söz söze. Bor. Kabul bolsun burada. Bor aýdym bolsun. Hormatly watandaşlar, sizin emmäňiz eşdendirsiniz habaryňyz bar. Türkiýede bizim aktivistlerimizi zor bilen giýip bir kanun ýolu bilen Türkmenistana alyp gitdiler. Kaneşna bizatda Türkiýe polisiýasynyň eli bar. Bir topar hakyna tutulan, pul bilen satyn alynan çinowlyklar da bardyr. Muny iýdi giderli bula etdiler. Birinji Özbekistana da ekderler var Cuma Saparýany. Iň soňkulary Alişir bilen Abdullah Urusov. Alişir'in 4 tane çağatı var. Türkiye'de hemmesi häzir kanuni yaşına yetmedik çağa ayalı şu tane. Biz şunu giyinden ilerledik. Bütün dünyadaki yokorku uğravarlara çıkardık. Hatta onun içinde ne belli yiten adamdan komisiyetine sudunna delanım kaldırdık. Yani cinayet işin kaldırdı. Şuları gözdeyerler. Türkiye'nin içinde de hemme instansiyaları biz geçtik. Alişir bilen Abdullah'ni nettir Türkmenistan'a alıp gittiler. Sebebi Türkiye'nin polisiyeti Alişir bilen Abdullah'ni alıp gittilerler. Şu alıp gidenden sonra şolara hiç illi haberi yok. Olar göveryak dediler, son o zaman göverdik. Biz nereye gidelim ne bilemek dediler. Yöne hemmesi yalan gurrumla. O zaman biz şunu iderlap başladık. Şunu hem stansiyalara yettik. Ankara'da in tonkuy Suudi karar çıkardı. Türkiye'nin prokuraturasına buyruk verdi. Şolun nirdeligini, nehili yitelligini iderlap ugalovni iş açmalı. Şol işi prokurora häzir tavşyrly. Edirne böyle şu tadaki prokuratura tavşyrly. Bizim oğlanlarımızın hemmesi şu Edirne'den alıp gidilýär Türkmenistan'a. Türkmenistan'dan bir aktivistimiz bizim şu hakkında dolu bize ses yazgısı bilen hemme adı ba dokumentalni men şun prokuraturada uğrattım Türkiye'deki galallardan yine uğradır. Ondan şun esasında nettir bula Türkiye'den bizim aktivistlerimiz alıp gidýärler. Şu birinin gurrun vermeyi bilen yatan eken 2 tane polisiýski gelýär, sen türmen başlygy çağırýar diye. Mun alıp barýar hala 2 tane halatly adam gelýär, bir stekan sar su şunu içirecek bolýar, ol içmeye.
Ozan burnun yanına baranına şun iyisinin özü şun başını aylaya. Ozan başı aylanından biraz nimet alcıralaya şondan bokurduğunu uyarla. İçenden son bir diye başmaylarını piş zadi bilemek diye şondan neye bir maşine yüklepti. Kargo usulü. Kargo Aeroport edip kargo. bildirip Yani beylik adamın çıkan yerine nerede kamiyastın. O yüklüyor daşayan yerde karga mindirip yani paso konsuluk ediyor ödem. hava hem mi konsolun işgali. Yemeğe ihtiyat samaryonun kaptanı karga usulüne çıkıp koyuyor. Yüklü. Hava Türkmenistan'a alıp gitti yani. Şunun yana köp bizim aktivistlerimiz alıp gittiler. Şu bir kovuka var. Tebebi Türkiye devleti inni özünü Berdi Muhammed'in eden cinayetinden daşlaştıracak oluyor. Bizim haberimiz yok diyecek oluyor. Hem mi günahını Berdi Muhammed'in üstüne ve Türkiye'de bir topor satılan Çinovlukların üstüne atacak oluyor. Tebebi Türkiye devleti bilye eğer şu mesele inni yukarı uğravına çıktı, onun uğravına adam hukuklar hem meri barmadık yeri Gagıskı Sude Çellinci vardı. Европейский parlament tebebi görüyte yuristla şu üstünde işlev otildi. Dayanç prava zaşitni uğramalı hem dokumentler uğrattılar. Şu üstünde bu işten işlev. Türkiye devletim şunu biliyor. Şunun için şu meseleni inni çözecek oluyor. Şu inni ne ayırlık oturur. Mani yarım yaltedi ve otur bilmerler. Tebebi bil kıygırı otuyor dünya biliyor. Şunun için ya Berdi Muhammed'i mecbur ederler. Şoları iyivne getirsin. Ya da Berdi Muhammed şoları hemmesini akiderlerini Türkmenistan'ın içinde çıkarar. Barın yaşayan özümüz gelin deyip çıkış edin deyip ekranını görk etmekleri mümkün. Şeyittirip özünü aklayacak olurlar. Şu sebepten biz şu haberlere karışarak şu tarafta prokurorları tavşırdık. Belki biz şu yakınlıkta o haberleri öz aktivistlerimizden eşler. Sağ olun Muhammed ağa. Biz efirimiz devam edelim. Ruhsat versen. Bir minut. Yine indik videoya koyayım. Verdim. Yine İran'ın ulanyan raketlerini verdim. Hipersonik değil ya da. Görünen ekranı. Bir minut. Verdim. Yine şunu yankı balistik raketi değil ya. Balistika değil ya da. Ukrayna'da ben gördüm. Şunu uçuşunu. Şu yadı yankı İran urya. İndiki videoyu görüyoruz. Yine ünsörün şu yerde Fransa düşündürüyor. Neyli samolyotlar ulanıyor. Amerika ve şoları neyli sapravazeyne oluyor. Neyli şoları yankı bomba oluyor. Ünsörün. Bombardier furtif B-2 Spirit pourrait être abattu. Yine şu B Spirit değil ya da B2 Spirit değil ya. Şunu yankı elementarını 90. yılın samolyotu şunu yıkıp biliyor. Hakikaten bu şturmaboy yankı samolyot beylikten olsa yankı bomba atan samolyot. Yine bir ayrıtınlık var. Şu samolyot 20 kilometre yukarılıkta uçuyor. 20'den yukarı. Şu samolyot olsa 10-15 kilometreden yukarı kalabilir. Par un chasseur iranien de 3e génération, ça paraît impossible, mais le B-2 Spirit n'est pas un chasseur, c'est un bombardier furtif, conçu pour emporter des bombes et frapper derrière les lignes ennemies. L'abattre n'est pas simple. D'abord, le B-2 est extrêmement difficile à détecter et à suivre. Yenilikler de yönü katı kıynet. B2 bunu yankı detekte ediyor da yankı şunu tapmak katı kıyın sebebi materyali, yürütü materyali oluyor. Şunu yankı radarla almaz yani. Au radar. Et ensuite, il peut voler à environ 50 000 pieds et frapper. 50 kilometre yukarılıkta uçup biliyor diye de. Şu yerden hem yani bombalarını biliyor. Beylik samolyotlar 15-20 kilometreden yukarı geçen oklar. Yani şturma boyunca samolyotlar zafat etmeyene, atmayana. Yine şunun için ikisinin yankı büyüklüğü dürlü şunun için bulur çaklaşıp bilen o.
B à grande distance, réduisant la fenêtre d'interception pour les anciens chasseurs. Même si le B2 est repéré, ces systèmes de guerre électroniques peuvent brouiller et dérouter les missiles entrants. Et le point le plus important, c'est ceci. Haçan radarım şonu egerde keskitlese diýär-de ýürte tehnologiýalar bar, raketa berende ýa-ni fos bolanna ýa-ni falşiwy danary berilýär, raketa başga tarafa uçýar, şunu ury bilen okdiýar-da. Ýürte tehnologiýalar bar. Le B2 ne vole jamais seul. Il vole avec Yine B2 hiç wagt ýek gözü uçan okdiýar. Ýygyna iki tane her tarapyndan şturmawikler, ýa-ni samolyotlar gorýan. Ýygyna radiolokasiýonly ýa-ni şunu alyp barýan samolyot, toçkalar berýän samolyot aşagdan danyr alyp, şunu komanda berip şu bombadan ýa-ni bombalar nokuda düşýär-de. un dispositif complet. Chasseurs d'escorte, avions de guerre électroniques, Yine chasseur d'escorte diýär-de, şular iki tane ýa-ni şturmawikler. ravitailleurs, Yine avion elektronik ýa-ni elektronik anat barýan samolyotlar. et commandement contrôle aéroporté. Yine şunun komandaman kontrol ýa-da ýa-ni ştab komanda berýän şu samolyot. Diýem şu B2'ni 4 6 8 samolyot alyp barýar. Un bouclier conçu pour contrer toute attaque majeure. Même logique en mer, un porte-avions peut être menacé, mais il ne navigue presque jamais. Yine inni şol ýa-ni ul gaýyklar samolyot götüren gaýyklar nähili ýörýär. Onam gowy düşünýär. Ünsörün. Jamais seul. Il opère au sein d'un groupe aéronaval, destroyers, Yine şu daşynda grup var. Aeronaval diýende ýa-ni hem samolyotları urup bilýän, hem ýüzüp bilýän urup ýyzypdy. et souvent un croiseur pour la défense aérienne, sous-marin pour l'écran sous-marin et 3 tane gaýyk, kaptanyna da ýürüte podvodny lodka, ýa-ni alyp barýan suň aşagyna berýän gemi. navire de soutien, faisant du porte-avions le cœur d'une forteresse mobile. Donc, en théorie, c'est possible, mais en réalité, les atouts les plus précieux ne voyagent jamais seuls, ce qui rend une frappe réussie extrêmement improbable. Saviez-vous que l'avion le plus cher du Yine monde şoň üçin ýitki köpden Amerikan tarapda da sebäbi bulan ýa-ni nimedenle komplekt edýär-de. Ýa-ni uruşy bolanda diň awtomatda kaptanyna pulemyoda, ma pushkada, ma tanka, ma komplekt bolup ýa-ni uruş edýärler. Şonu diýjek bolumlar. Yine Izrailde bolýan bombardymanyň aşagyna bolan ýitkiler de. Attention all ships, attention all ships, attention all ships. This is Sepah. Yine ünsörün şol Ormuzki praliw diýilýär-de, ýa-ni Kyjyk praliw men görkezdim öňkerekde. Şonu baglady neme Iran döwleti. Şo ýerden geçen galyklar bu urýar. Şol gark edýär, urýar, şol ýa-ni ýürüme diýär, baglap geçirden o gaýyklary. Navy, Iran Islamic Revolutionary Guard Corps Navy. From now on, all İnneterden şol nähili İran İsrail urýar. Görýärmi? Tik ýylakdyr kwartallary. Şol Yalan ağlaya. Oy emmet bula falşivi yalan emmet. Mun yanaklat yok burada. Okey. Yalan ola emmet. Yine Türkmenistan ünsörün şu ýerde de ýagny samolyotlaryň sesleri eşidilýär. Ya Amerikanlar bizim üstümizden geçip gidiyor. Ya da Türkmen ýa-ni istribiterler. Men bilem oktoşdy. Men diýjek bolýanym Türkmenistanyň uruşynyň içinde. Uruş kaptanlyk isede sen içinden salatlar geçirýän samolyotlar üstüne uçýar. Sen diýmek ýa-ni territoriýaň bilen kömek etdiň bolýar-da. Yo geçenak Murad ağa. Türkmenistan'ın üstünden geçenak. Bir özlerininki şu an hem Özbekistan nemetiye training etiyeni hem özlerininki. Ya şu şirketler garawlyamy bilem Hava yo bir neme Türkmenistan'dan hiç zaten hayırlana. O geldi o pasolstvar nem etme için mi ne hazır hiç zaten net
nemeden Azerbaycan'dan ne Ber'den ne Türkiye'den hiç ile hayırlanaklardır. Hatta Irak'ın içindeki vayenli bazasından hem hayırlanak. Amerikalı dine avionoslun üstü bilen şu atlar nemet yerli. O Gudagaskar diyem nem bir onam Angliçalı ruhsat vermedi. Nemeden hem Kipir'den hem hayırlanak. Dine şu İsrail'deki şolong üstü bilen edi otillerdi. Öz proxy'lar bilen. Yine TikTok'ta da Talib'i uğurlak gittim arkada. Yok Talip var. Talip açık dincaliyet yani. Anfat'ta günle çıkış edip seninle efirlerde oturmak Anfat'ta. Sebebi inanın yönü efirlerde oturup seninle efir geçirmek özünüz et görün katı kıymetli. Şunu etecek olsam sebebi vaktın alıyor, canın alıyor, yani kellen alıyor, katı strese düşen sebebi din ağrıdatları, gurgun ediyen, görüyen, ondan sonra senin yani psikanı açık tehir var da ya diyen. Hani bir 50 erecek olsun şuna? Yok oraya da yok. Yine Muhammed abi şu video bilemek için mi yalan mı? Yine İsrail. Yine İran koyuyor. İsrail. Ve de Mırada İsrail'de on yanak razışını yok. Ba neyse tam raket düşeni, vurallarına düşeni yok. On yanak bateriyadır. Hiç yerde abiyabid edilen ha. Bir İran var ha. Dine onu neyse tam Amerikan küyütan saldatını öldürdük falan. Doğulu on yanak kavarır. Lojni. Yine Muhammed abi şu informasyon kanal veriyor şimdi. Attaque iranienne sur Israël frappe meurtrier dans des quartiers résidentiels et destruction massive. Yani adamın yaşayan yerini atak ettiler. Mümkün. Bu yanak yok. Mırada. Hiç yanak yok. Yalan bulan. Mırada. Yalan. İran vuranak on yanak. On yanak vuran yer, vuru bilen yer yok İran'ın. Men sekund hem Break news veriyor değil mi? Yine Tehran'ı vuruyorlar. Amerika bilen İsrail, Tehran'ı. Yine break news veriyor. Az اینجا میاد از اینجا Gwende Mırada men bırak düşündür şöyle. Gwende Mırada Amerika bilen İsrail vurallarını şu an esasen vuruyan yerleri vayenli bazalar İran'ın raket oklayan lancerleri neme raketalarının ıskılatları vayenli çağısla ministerlikle ondan parlament prezidentski ondan sonra Khamenei'nin beyti ondan sonra Yanşun stadyonu vurdular stadyonuna yan vayenli teknikleri şu takiptirli olan stadyonun hemmette bir zali şunu vurdular dine vuruyan yerleri şun yani aeroportlarını vurdular vayenli dronlarını vurdular şu neçelliğin İsrail bilen Amerikan vurallarına hükmen televizyon eden Fars diline Niran vuracak olduğu önünden abyavid et yerle şotadan kaçın bir şotayın bambid edecektik. Doğru men önlememde koydum. Günne her sekundda abyavid edi otille. En şotadan gidin şotadan falan ödüm toçnu udar bilen vuruyan. Ondan bir tane mektebi vurdu deyip ayıttılar da mesela şu videodan bollu işi birinci günlerine şun Amerika ministeri Uruş ministeri dedi bir de şun yana kavarlı bollu yöne biz toş buraya bizim vurulmada bir yöne bağırlar dediler. Doğru. Ya şunu söyledim şu balistika. Ben şunu Ukrayna'da gördüm. Şuraya şu uçuşa balistika. Yani raketlerin dürlütü var. Yani dronlar var. Uri yani kanatlı dronlar var. Şahitler balistika, balistik raketler. Balistik değil ya da yine şuraya söyledim. Bu problem raketler. Ve tonik, sverskоростной raketler var. 15-20 mah gidiyor da. O sesin tezliğinden 9 etse çat gidiyor. Yani şu balistika.
Yok mu yanakları hiç yerde yok. Bir dere koyun. Yine Dubai, Muhammed Afet. Ha. Otelin aşağına parkovkorda yani matraslarını getirip yatıyorlar adamlar. Şu bilin efirimizde Dubai'den bir yer ya. Dubai'de 60% yani bakanlar kaçtırıp geldi. Yani yine şunu yani Avrupa televizyonları okuyor ne heli gidlenip raket atıyorlar yani İsrail neme İran'ın nemeleri koşunları diyor. Yine şunu giperzvuk değil yani. Ümkün. Muhammed abi yine esas bizim temamız Azerbaycan vardı. Ümkün Nakhiçevan'a yine drone geldi. Şu arada da biz hazır gurun eder. Muhammed abi son videonu koyacak on son. Gelin şu drone vardı gurun edelim de şu Nakhiçevan'a ve Azerbaycan'ın Nakhiçevan aeroportuna yanlışmadan drone geldi. 2 tane drone geldi Cemi gelenine ha. 5 tane yerli şu Murat ağa son kayda. Men şol okan Birini vuruptırla dördüsü geliptir. Abo 4 geliptir. Yine şu dronelar boyunca size ne gibi malumat var? Yani şunu İranlar uğrattım ya da başka bir uğrattı mı? Ne yapıp Azerbaycan'a geliyor. Azerbaycan öz şehitleri Azerbaycan İran'ı kayıtıp kollap çıkışlar ediyor. Ne yapıp şu dronelar geliyor. Şunu bir düşündürsem. Murat ağa birinciden İran'ın şu uruşta esası alıp barayan siyaseti şu propagandadan var. Eğer bize zat deyseniz biz hem öz halkımızı kırarız, halkımızı kırmağı da tayin görkezdiler, 40 bin adam kırıp hem regionu oda çıkar tapavut yok bize ol hayfi devletliğini. Şunun yerine getirdi göze. Irak'a nemetti, Bahreyn'i vurdu, Kuveyt'i vurdu, Katar'ı vurdu, Dubai'yi vurdu, Saudski Arabiyan'ı vurdu, Oman'ı vurdu. Göze şulan Oman'ın en yakın anamdar doğusu. Ondan sonra o tarafta olan vuryanlar grajdanski obyektli, airport, otel, şuları vuryanlar. O Amerikan bazalarda onu hiç ödem iyiydi giderli. Sebebi bir sel var. Şu devletleri Amerika ayağına yıkıldılar, kahiş ettiler İran'ı bombard etmesin. O zaman bir Türkiye'ni vurdular önün. Türkiye'ni balistik raketler, ödem Irak'ın Suriye'nin üstünden çıkıp barıp o ağırda neme düştü yöne NATO güçleri onu vurup yatırıyor. İnnen Azerbaycan'ı vurdular 5 tane drone atıyorlar, birini Azerbaycan'la koydu, dördüsü barıya, biri bir şkolun kaptanına düşüyor, biri aeroporta düşüyor. Bir kuş tane adam yaralanıyor. Hadir kim neme haberine var. İlham Aliyev Khamenei ölenine yürüyte İran'ın pasolsvatına barıp öz lişni ödü kıyınan çıkartını verdi. Barıp şu tadı jurnalına da kol çekti. Ondan sonra önü İsrail Livan'a çözdü. Livan'ı napadat etti hem yerden hem göğünden. İran'ın pasolsvatını vurdu. Elif şotada, Elif yürüyte Livan'ın İran'ın diplomatlarını alıp geldi. Elif şunu şey diye, bana diye bunun diplomatlarını halas edip yön, bu haramzadalar bizim yurdumuzun üstüne çözdüyor dedi. Şunu şey diye ama itti bir şerefli. Siz hükmen cevap verirsiniz dedi. Onun ikinci diyen daha.
İran'ın Daşarı İşler Ministerinin ornmasarı çıkış edip aytdı. Men haberim yok dedi. Kim atandı bilemek dedi. Olan ofisalini beren haberi şu. Yöne İran bir devleti ki bu uğraşta hiç kim filana. Onun doğusu yok dünyanın gözünde. Onun bir ideologiyası var. Şiizm yani Sehyonist Şiizm nemeleri var. Şol için ola öz halkını bütün Müslümanları kırmağa tayin ta öz maksatlarına yetsin. Şol için olara dost diyen zat yok. Ondan sonra bunun yine bir mentalitesi var. Eğer sen korkyanlığını bilsele çekinyenliğini beter üstüne napadat et yerli. Türkiye ne hilli İran'a kömek edecek oldu. Bütün İran halkı Türkiye'ni neme etmeli, tavarını alman, Türkiye'ye gitmen, İran'ı kollayan içindi. Abla da olsa Türkiye'ye çözdüler. Sebebi Türkiye korkyan mı kadıydılar? Azerbaycan korkyan kadıydılar. Pasolstva var Ayetullah Khamenei'nin ölünü kıynanç bildirenler. Bu korkyanın bildi kayten beter bombok. Şun yanak bula haramzada. Şun için men aytacak olayandadım Recep Tayyip Erdoğan'ın bütün Türk devletlerine. Siz eğer şun karşısında çare görmeseniz sizin hemmenizin üstüne bomba oklayası. Şundan hiç kaçıp tıp bilmeyeniz. Bula biz gittik regionu oda çekip gider diye. Aytyan, ofisyal televizyonda aytyanlar. Biz regionu. Şun için mara şu da yine bir daha da subut etti. Komşu devletin içinde adam hukukları, deklarasiyeti bozulsa, öz halkını kırsa, demokratiya bulmasa, yapık devlet bolsa, İrdiviç sen hemme yıllap kazanan dağdın, üstünen yurdunu bir günün içinde oda çek bileyenler. Şol için özüm östyenli beğenip oturmalı, komşunda şunu yanak zat bolup dursa. Eğer Türkmenistan'da halk köse otursalar, İran hiç vakit ötü bilmeye. Sebebi Türkmenistan'da hükmen iri güç uruş bolya şol yayrayaram. Şun kun İran'da bol otimi. Türkmenistan'da da haramzada men arkada kuruyanlı oturmadım. Bir tane rakete bilen besneme. Hükmen emet yaşıyor. Biz ön ayttık ha, Türkmenistan'da çocuk bilir mi diye. Biz hava şeyle analizimiz vardı. Azerbaycan'da çocuk Türkmenistan. Şimdi Türkmenistan'da çözüyor şey. Karanlıkta ne eli mescidin vuracak orada vuruversin. Ona kayıttım onu Müslüman hasap eden hak bula. Onu adam hasap eden hak. Hükmenen vuruyor. Yöne bunu övünce o tesirli Amerika devletleri vurup başladılar. Hemen inni şu atlen 76% raketni potansiyelini vurdular. Ondan sonra 73% nemesi kutordu, dronları kutordu İran'ın. Şu an İran'la o nemedadı lancerler var rakete noklayan. Şontu yok. Ortiyetten alacak olup dün gepleşik geçirdi İran'ın Dışişleri İşler Ministeri. Ortiyet ne ettim İran'a vereceğini bilenek, verer mi vermer mi olan belli de. Sebebi ola da şuna teredi otu yerdeyine. Şunun için İran'ın praktiski şu atla men potansiyelleri utoruk geliyor. Amerikalı ve de İran'ın военный морской военный potansiyelini doğru dargattılar, unuştacak ettiler. Şu atla o yankı neme var geçelge denizde İran kontrol ediyor Amuski neme preliv diye. İran şu at kontrol edip bilene on kontrolü Amerikalı'nın eline eğen geçti. İnne deydi şu tağdan karabılları özmet geçirir sapravajlenevelen deydiler. Şun abyavid ettiler. İran воздушный пространство доле Amerikan kontrolüne geçti. İran'ın proto-воздушный sili yok işleyen. İran'ın samolyotlar vayeniniz hem unuştacak ettiler. Hiç illi potansiyeli yok. Şu taraftan İran'ın inni kalan yengil yararlı. Yakın aralıktaki atıp bilen raketaları. Şu için bulabilen inni. Yakın hiç de edip bilmeyecek, hiç de ispasoplu yok zatları vurmağa akmal. Yerde şu tarları terörist uğradım, göçürür, bomba koyup göçürür.
İran'ın edibilecek daha şu. Regionu bulaştırmak niyeti oldu. O zatları otursa o zaman adam uğradı. Şol için Türkmenistan şunu etmeli da Azerbaycan'ın granisalarını doğru yapmalı. İran'ın kültürlü centerlerini doğru yapmalı. İran'ın pasolosluğu ile işleşen adamlar doğru kontrolle saklamalı. İran'a gidip oka, şu da katmayan adamları patnablu deney almalı. İran terörist hareketler regionuna inni köfeller tebebi raketler oturdu, onun yana potansiyeli yok, şu da atlara yatar. Şol için şun Türkmenistan'ın pasolosluğuna Hamine'nin nemesi için daha da aşırılı. Kim kıynanç bildirecek şuna da baramam. Bardınız kuturdunuz. Hemen Türkmen devleti kontrollerler dedi. Hemen şun yana sizin İslam'ınızı görse sizin üstünüze şolarlar. Şunu şun etmeliler. Türk devletleri de şu İran'ın şun yana hareketini berk reaksiye görkezmeli. Katı reaksiye görkezmeli. Neyse katı dursa bilsene şunu İran'ın hükümeti yanının teretmeni geçip gidiyor. Bunları korkulmalı. Bunlar bu iş bilen, dünyanın korkulmak siyaseti bilen 47 yılla uspeşni ettiler, yönü inmiş onu ettirmeliler. Bula inni korktum. Türk devletler bilelikte şu atlen beyanat yayratmalı. Türkiye devleti hükmen cevap vermeli. Azerbaycan bir okuna 10 tane ok atmalı. Şunu etmese iyiden kesmeye İran. Hemen söz aydı vatin şunu etmeseler. Şu yurtları bulaştırıyor İran. Ay görürse inşallah Türkmenistan'da bir hiç tat bulmasın. Neyem olsa da bir İran devletini olan bir halk onun problematı var. Şu halkın öz problematı bir boşlamda yani bir de şolardan yankı ziyan yaratıyor. Muhammed ağa, şimdi Türkler boyunca da bir komentar ettik. Ümitiyorum. Şunu bir dinlen açık şöyle Türkler aydiya. Çok önemli bir açıklama geldi, bir füze açıklaması. Ayrıntısını şöyle paylaşayım. Bir balistik mühimmatın etkisiz hale getirildiği duyuruldu. İran'dan ateşlenip Irak ve Suriye hava sahasını geçtikten sonra Türk hava sahasına yöneldiği tespit edilen bir balistik mühimmat Doğu Akdeniz'de konuştu. NATO hava ve füze savunma unsurları tarafından etkisiz hale getirildi deniliyor. Şimdi biz halihazırda İran Savaşı'nı konuşuyoruz. Bölgeye yansımalarını konuşuyoruz. Uzunca bir süredir de bu konunun İran'daki gerginliğin, savaş durumunun Türkiye'ye bir yansıması olur mu olmaz mı diye sorarken şimdi Milli Savunma Bakanlığı diyor ki İran'dan ateşlenen bir füze etkisiz hale getirildi diyor. Bu konuyla ilgili ayrıntıları paylaşayım. Tekrar okumam gerekirse İran'dan ateşlenip Irak ve Suriye hava sahasını geçtikten sonra Türk hava sahasına yöneldiği tespit edilen bir balistik mühimmat Doğu Akdeniz'de konuşlu NATO hava ve füze savunma unsurları tarafından zamanında angaja edilerek etkisiz hale getirilmiştir deniliyor. Şimdi birazdan Ankara'ya da gideceğiz. Bu konuya dair ayrıntıları yine arkadaşlarımızdan dinleyeceğiz ama tabii çok önemli ve sıcak bir gelişme. İran'dan ateşlenen bir füzenin etkisiz hale getirildiği söyleniyor. Doğu Akdeniz'de konuşlu NATO hava ve füze savunma unsurları tarafından. Yetim tüm yok yori. Şuna bir komentarı versin Muhammed ağa. Şu yankı aydınmı da İran ünlüğün bir tane balistik raketanı Irak'ın üstünde Suriye'nin şurada bir mi iki? Bir tane balistik raket. Yani onu NATO'nun nemeleri vuruyor. Yani İran belli, maksadı belli, nira vuruyanı belli, nemedik oklatta. Yani bilmeyen neden daha diyor. Balistik raketa her bir vayenlilerin eline kıdattı. Onu spesyalistlik ya emmedi yok korkaman devler. Beden Azerbaycan'ın kıyını aydıp bilirler, ay öğleri edip bir yer falan etti. O drone. Yani onu edip bilmeye. Şu Türkiye'nin asker meyalliği. Bir de Türkiye devletinin yanlışı şu neçerli. Türkiye devleti eğer İran'ın içinde bolyan vakalara, adamların karşısına edilen cinayete, halkın tarafında durup hareket eden olsa, Türkiye tarafı karar vermelilerdi İran. Yani Türkiye etmedi. Türkiye İslam'ı sözünden korkedi. Türkiye kaytan
korkup birden bize dat bulamasın falan bir tor bir direkt datlar nemedip özünü pat udar koydu. Şol için Türkiye hükmen öz siyasetini İran marada ütketmeli. Olara yaranıp sen olun goyunu taf bilme. Olun sen kanim düşmanı. Ola ideologist sana düşman. Ola Şiiler bir Şii'en de Şii'en sehyonistleri. Bula bir topar bulan hemme Şii'li kollanak ben sana adır görkedeyin. Afganistan'daki hezara Şii'li neyme diye. Başlam rada eğer ben şun demesin prosto görkedeyin. Kulağısın fetva verdi. İran'la kollacak olamam. Hamene'nin ayetine baracak olamam. Biyanet yaylatacak olamam. Bütün Şii'lerin düşmanıvi. İran'ın şu Hamene'sinin Şii'leri bitiren diyanını tarihte için getiren aktı. Eştade kıyırıp aydı otuyor. Biz diye kırmanı verdi. Nerede? Evet. Bizim diye yaş oğullarımız satın alıp diye bir direk uruşlara koştu. Suriye'de kırdırttı. Hem yeke yüzüne aydı o diye İran hükümetine. Neme Irak'taki Ayetullah Sistani başından karşı Hamene'yle. Bula tebe başka Şii'yle. Bula Sehyonist Şii'yle. Bula İmam Mehdi'nin gelmeğine yol açmalıyıp dünyanı bulaştırmalıyıp ideolojisinden uğralıyor. İran'ın encümene hücciyetiye deyip o Şam vaktinden düren Şii faşistlerinin nemeleri. Aha. Muhammed abi, bolmasa inip geçkerde görkezler. Yo ya. جمهوری اسلامی ایران به نفع ما نبود و به نفع ما نشد بلکه این نظام به ظاهر اسلامی یا ظاهرا شیعی خسارات بسیار زیادی Şu men yankı değerlemayt yani. چون Ben öz nimelemde koyuyorum. Hem Şii'yle fetva veriyor. Bula Şii'ye diyen yetirerler bunu. Şunun için İran'ın hükümet bir faşistlik hükümet. O Müslümançılığı da değişiyor. Daha Şii'lere değiştiriyor. Doğru. Yine bir video görelim Muhammed ağa. Doğru aydan şol İran'ın hazır yağdayı. Bu ol nime diyer banzai. Banzai bolanlar kamikazalar banzai'ye gidiyor. Banzai demek menem ölüyen hem öldürüyen. Banzai demek. İran hükümeti hazır şu uçtu. Biz yıkılar solin bir topar devletler bulak giderdik nime diyer. İsrail'den başlar. Şantaj ediyor da banditli yani. Bahreyn, bolmasa Dubai'dagi hükümeti häzirem şoktu. Bizin hem raketalar gelen düşünen oldu. Häzirem şoktu. Ine Dubai, Katar, Bahreyn, Oman, Saudi Arabiya devletleri inni olurum nime karşı. Yani İran'a karşı. Eğer dine İsrail'i vurulmalısa, onda bolsa da belki Müslüman devletler zat diyme de yönü şu Müslüman da devletler ne yapıcı diye men şunu hiç yani logik boyunca düşünen yönü şunu etmese kovalardı. O yönü şunu etti de kıynan tamam. İnne hazır Azerbaycan Türkmenistan'a mümkün şu diyanını da yal bolur. Bilem dok Allah korusun yönü bilem dok sebebi Türkmenistan'ın katı bir İran'ın dostu onun daşından katı oluşuk devlet bildiriyor. Hem siyasi yani meydançada oluşuk hem harbi meydançada hem de oluşuk. O belli. Bu arkada şehir uyalar öz yani dinastiyasını uyalar yönü devlet beni işler yok. Devlet kaldırıp devleti güçlendirip onun pulunu güçlendirip onun yani iqtisadiyetini güçlendirip oraya da yok. Değil mi? Ben zapravka oraya yani neme satıp bolyan bolsa şu dağıtları kurup derrov abrabot edip satıp daşına gider yani şu dağıtları investitsiyalar yöne halka sosyal problemalara bizim cemiyetimizi üstürecek olup medeniyetimizi üstürecek olup o dağıtlara hiç dağıt yok. Men yine gen görüyen her vakt Muhammed ağa
bizim bir bay tarihimiz var. Inan ine Allah var üstümüzde son 36 yılda biz öz tarihimizi yadına çıkardık. Türkmenbaşı, onun en atası, cigileri, inileri, nimeleri, onun tarihi, ruhnaması, altın asırı, inni bul haramdada geldi, mun kitapları, mun kazanın üstünlükleri, kahramançılıkları, 60 itleri, inni oğlunun ikisani kitabı, inni şunun tarihi, şunun babatı, atası, alkaş atası, şu da attı. Bizim devletimizin bağlımız tarihimiz. Tarih boyunca hiç sat yok. Demek bunun Türkmenistan tarihini kaldırıp Türkmenistan devletini kaldırmak bilen işleri yok. Bunu kayıtıp şu tarihleri yitirip Türkmenistan devleti yitirip öz tarihini koyup öz Berdimustan yanına mümkün Türkmenistan adı olur. Yani arkada Ayetullah yalı olur. O oğlu Konstitusiyonlu Suudun başlığı olur. O Kerimul diyen bir kezzap olan prezident olur. Bulur var. Esası struktura hükümeti koyup bunu Türkmenin işini öğrenelim. Şunun için hürmetiyle biz Gökmen Cuma bayramına kalmalı, tayar olun. Ay yöne gurluyalar şu kısan siyasetçi eydiyalar beydiyalar deyip bize üns vermeyen kalmalı biz hemmemiz. Şunu üns verin. Kalsak düzel ya, kalmasak şunun izi durmuyor. Nemen günah yiyen. Bizim her ünsü çağıracak gel. Şu kadar çağıracak. Eğer kalmasanız onunla bizim sizi çağırıp duracak gel tebi. Kalmasanız neymiş sözümüz dair abi. Aydın Muhammed. Burada men korkyandadım. Birinciden aytçık oluyor. Biz hemme analizimiz şu atlım durmuş patricida edip geliyor. Biz birinci ayttık Azerbaycan'a, Türkmenistan'a, Türkiye çözor dip. İkili bollu, bulan bolya. Ben bir tane yeni neme koydum İran'ın gaziyetlerini, Telegram kanallarını. Türkmenistan'ın üstü bilen iki tane drone gelip İran'ın bayanını bazılarını vurtlayıp haber yayrattılar. Bir önerden yayrana. Tayinleyalla poşu. Ve burada ben en korkyan adım neymi vatandaşlar? Irak bir primer koyup gitti. Irak uruştan, otorondan son köp raskot bollu, çıktıcı bollu, eyyem gidip de Kuveyt'i aldı. Neyim için? Kuveyt'in baylığını alıp kayıttı. Men korkyanım şey, Türkmenistan en ıslabı halkı bunları kollanak, halkın yirgeniyen adam toti, İran'ın kıstanta şu takliyonu yarım saat Türkmenistan alma. Sonundan korkyandadım ben. Şol için ben bütün dünya Türkmenlerine aytacak oluyor. Türkmenistan'ı işimiz bolmasın kim haramdadı yurdunu oti, biz Türkmenistan'ı korumokluk, iyini durmokluk, şun yanak bir yağdayı olacak olsa Türkmenistan'ımızı kollamalı. Bir. İkinciden ben Türkiye, Türk devletlerine şun diyeceği koymani. Siz bir reaksiya İran'ın önüne görkezmeli. Bütün Türk devletleri eğer birden birine İran hükümeti şikayet yetirecek olsa hem bırakızdan şun önüne duracaklığını ofisyalini hem yerde beyan etmeli. Şu pozisyeden etmese Türkmenistan'da çözmeğine biz yol açıyoruz. Doğru diyen Muhammed görürüz inşallah. Türkmenistan devleti öğüdünü korap bilmeli. Şu neçelli. Bunlar ne halk üstürdü, ne harbuluklar üstürdü, ne polisan üstürdü, ne MKM'ni üstürdü. Şol aktivistler kovulap, yani şu yanlış yol ködeyenleri, şu düetmek için çıkana düetmeyeni görködeyen adamlar kovulap yiyorlar. Dini arkada aşıklar. Kahraman arkada, yeni vurlar arkada. Kahramançılık etmedik arkada. Milli lider yani ideyası, fikri olmadık milli lider. Dünyada yok oraya. Muhammed abi ben bir video okuyacak. Şu videoyu interpret edelim. Ya bir minut. Yine şu kongreste, men şu kongreste boldum. Intern şu kongreste bolup geçende hatta. For this war. Amerikan kongresini öğren. Israel is the reason for this war.
America does not want to fight this war for Israel. Come on, let's go. America does not want to fight its sons and daughters the war for Israel. Your inability to name that shows you have lived this as leaders. Alex, this is wrong, and nobody wants to fight for Israel. Out. No one wants to fight for Israel. His hand. Oh, his hand. Muhammed ağa. Neye mi diye şu adam? Hem tercüme et ver. Ben de bir diye ne için Amerikalı İsrail için uğraşmalı ya. Biz diye şu uğraşa karşı diye içinden vot bayen ne Amerika her şey. Şol için Amerika'da hem merak kapma karşı. Şol için hem iminle Amerika bey. Şol için iminle Amerika parakat. Şol için Amerika dünyada en güçlü devlet. Sebebi her kim fikirine edip biliyor. İyi halkı öz onamına dayanıp fikirini durlu görünüşünde kahar kazaplı hükümete aydı biliyorlar. Bizim halkımız eğer şeydi bilse şu atlam meclisin içinde bir kıygırıp şey edip çıkıbildi bir eyyem bizim problemlerimiz çözülüyor. Türk belli kul olup gezmiyor. Biz şunu işe edebilem de. Yani Amerikalı şu işe edebiliyor. Amerikalı Trump'ın imigrasyon politikasına karşı bir tane yazıcı, yaş ayal, yazıcı, 30-32 yaşındaki ayal. İmigrasyon politikası gelip imigrantlar tutacak olanı özünü okulun önüne tutuyor, okulun önüne. Öldürüyorlar. Yine bir tane mitbirat, oğlum, demeleri imigrantlar kollap, imigrasyon politikanın önüne durup ona vurup verirdiler. Amerikan halkı şu. Şol için Amerika'da diktatör emele gelmeyen, diktatörlüğe yol vermeyen. Şu sebepten vatandaşlar, biz başında gepledik. Biz sesimizi çıkarmalı. Biz vatanımızı korumak için hem melada tayin olmalı. Yöne muhtuna istat verilmeye, muhtuna verilse bilginin onu öz beyafit için etiyenler. Biz öz beyafitimizi bilmeli. Biz vatanımız için canımızdan vermeli, ziyanım çekmeli olacak, turmaya da gitmeli olacak, vurulmalı olacak, gencil yöne solidarnosti olmalı. Bir adamı hükümet vursa, gençse, aktivist bizim hemmemiz ayağı kalmalı. Şonda biz şunu yanak bolu biliyor. Şunu elini tutup alıp giderler yönetirmeye bakmalılar. Ne için? Tevabatte beter oluyor. Yönüşte adam yaşayet edip çıkardılar o security nimeleri. Yöne şunu turmaya bakmayarlar. Şun yanak devlet bizde olmalı. Metbuat ağlatlı olmalı. Şu atları görk edip bilmeli. Oy dürlü fikirle. Yöne halk ne emediyse şuna boyun olmalı. Doğru diyeyim. Not want to fight this war for Israel. Come on. Terdim hormatly arkadaşlar. Yine şu kadrlarda nime görkedeyin. Şu veteran Martbeh. Not want to fight this war. Martbeh. Şu 4-5 tane şu zarlı otur. Şu Martbehlar. Şu yürütüldü. Biz İran'a karşı görüşmeler, biz İsrail'i kollamalılar. Biz koşulmalılar deyip çıkış ediyor. Ödem kongresta. Kongres olanı mecliste. Meclisin zasidanyası tur. Meclis yerine yine biz ulu yığına görüyorsa yöne kongresta her yıl komisyalar var. Mesela şimdi Ukrayna ve Rusya vuruşu boyunca bir komisya. Adam hakları boyunca beylik komisya. Kanunsuzluk boyunca bu komisya. Dünyada kezzaplık yani maşençilik, kurbanlıyalı pul oğlap, halkın pulunu oğlap Dubai'da saklap yörenlere karşı bir komisya. Şuraya komisyalar var. O komisyaların keçi bir tamamlarda oluyor da. Yine şu yerde katlaşan adam bir komisyada ayda öz fikrini ayda. Siz aydarsanız hangi demokratiyamını tutup gittiler. Hava şu yerde şu adam gıyıqırıp aytmalılar. Hat üstü bilen yüzlenmeli. Ya da başka bir prosedurlar var. Şunu etmen gıyıqırıp yani nemetini örködüye. Görköz birliği öz neyardaçılığını bunu alıp gittiler. Yönü daşına çıkarıp koyuyor. Tesirim mi? Tesirim mi? Tesirim mi? Ya içinde otururlar mı orlaya bunu? Ünferin şu adam daşına çıkarır, basmazlar. Kattor diye Muhammed Ağa sebebi. Eğer basaysa, jurnalistan bök ya, politikler bök ya sırada. Yani pravzashitnikler bök ya.
ettirmeler. Ine şoň üçin şu Amerika beýik. Mun konstitusiýasynyň başynda adalatlyk bar. Türkmen Biz başam ýok. Amerikan şu adlar Adam oldu. yok, milli liderim yok. Şun nimetinde konstitusiýanyň en düýünde adalatlyk adam iň döwletden ulur diýip ýazylgy. Şoň üçin Trump'ın beýlekem oň tapawy ýok. Amerika öz adatlygyny gorar. Häzir Trump ine bir kanundatly dur, şuňlukça. Ananyň Trump gater ve tutar. Muny ya batarlar ya öldürürler. Şoňly tutar. Öz Amerikanlar eder onu. Iranyň nimetler. Şoň üçin gorkýarym Trump şondan. Ne şunu men mezbur etmeli boldum. Amerikan halkyny gorap diýip du ýöne onu integrasiýa ol bir topar işler olur. Ne şu hatlar. Ne şol demokratiýa. Haçanda bir ýer ýa ay teýerde prezident saýlasak gene okuýar bol. Bolmaz. Haçanda sistema ütköse yallaklara orun ýok o ýerde. Yani kezdaplar orun ýok o ýerde. O ýerde orun we aktivistlere, grazdan aktivistlere kim öňe çykyp gürlese şol adam döwletiň ösüşine kömek edýär. Ine şola orun bolansoň döwlet ösüp gidýär. Şoň üçin siz deňişdirmeň sistemany. Deňişdirjek bolsaňyz ine diktator sistemady. Koreýa şo ýerde kim gelätin ýalaklarlar we demokratik sistema ine Ýewropa. Sarkozyny bastılar, häzir Macron guturdygy basýarlar. Hani Koreýada bas gördüler prezidenti? Ya Türkmenistanda bas gördüler mi? Ýok. Macron'un milli basılacağını bilýär, gorkýar halkdan, halkyň aýdan zady edýär. Zapasovka diýem, kanuny diýär. Ne şunu demokratiýa diýär. Şunu ýanky aýdyşyň diýär. Ýalňyza bir adam bir erwetler ýatky diýär, demokratiýa bolup siz bozýaňyz diýär. Biz demokratiýa diýmek siz aýdýan zatlaryňyzy medeniyet tarapyndan aýtmaly. Siz adamın gowuny dewip ýatsaňyz, ýa söwüp ýatsaňyz, siz demokratiýa bilen daxylyňyz ýok. Siz başga zat bilen daxylyňyz bar. Şoň üçin biz aýrýar. Maňa garşy näme ýatsaňyz ýa men goýýandym. Ýöne egerde sen şahsyna degsen ýa menka ýa başga ýerinkä aýrýan. Näme? Sebäbi sen öz ýanky aýtjak pikirini dogry medeniyet diline aýdylan ok. Sen öwrenmeli. Şoň üçin men aýrýar. Bolmasa men aýram, kana men bir topar nimelerim durundur videonun aşağında maňa garşy ýazýarlar, meni gollap ýazýarlar tapawy ýok. Adamyň pikiri. Her kim meni gollamaly, ya Muhammed Döwejini gollamaly, o dogry. Her kim öz pikirini aýtmaly. Biz şoň üçin görüşýär. Ýöne medeniyet aýtmaly. Ine TikTok'ta çykyş edýän bir topar akrobotlar gelýär. Ştangistlar. Egerde bir medeniyetli gürläp men bilen gidişip bilse, baş üstüne biz gidiş yapşar bolan. Siyasatda, durmuşda, ya sosial torlarda, ya iqtisadiýetde tapawy ýok. Ýöne bular geleniň ýanky ölküden adamlar bilen seks etjek bolup maniaklar bir diýen zatlaryny öldürip işleýän ki. O zaman utanmana men arkada bolýan ýa. Elbetde sen ýalaklar bollasa onu arkada Amerika bize. Yani şol ýaly. Biz medeniyetli öz garşydaşmada düşünürüp öwrenmeli we oň şahsyna ýetmeliler. Siz aýdyp bilersiniz, bir adam näçe Qur'anly haramlady diýýär. Bir diýen sebäbi o haramlady nasıl ýaşy. Aýrar zat ýok. Öz halkyna garşy genosid edýär. Günne adamlar ölýär. Şo milli lider bolansoň günne adamlar ölýär. Ýol beren ok Türkmenistanyň ösüşine. Halka azat Türkmenistandan çykyp işläp ya içine girip içine biznes açar ýaly. Doğun anlaştıram yol verin o. Ola ýegini marda näme diýär? Marlara. Aýtmany utanýan o. Dip bolan şol ýaly. Hani men garnaşym diýdin? Diýerligine ýere goýmak. Diýerligine. Ana botdur ha. Bizim firma ýa bizim bir toparlar diýär. Bizim garnaşymyz bar. Ýöne bir öňe çykýanlar. Ýerini bilýänler. Türkmenistanda da firmamız boldy. Garnaşymyz böküňe çykmady. Garnaşy işlemeden. Özüni işlet, özüni galdyk. Berde de özüni galýar. Araplaryň beýlikleri, Araplary da öňe çykdyramdyk. Beýlikleri de öňe çykdyramdyk. Adalatly çözýär. Şol ýaly bu başgaça bolanok. Biz başga sistemada. Men häzir diktatorlyk edip başlasam adamym malmy ýek özüm alýar. Ýewropa şeýle. Şoň üçin ýa biz alaşy tapýar. Oturup kirli bilen işläp çözüp tapýar we bilýär. Hem işgärler hem menim hem memnun etýär. Galany ýatym şonu. Urum adany menim adany. Şeýdikdi.
öz şeyledir. Ol sen şunu etmesen, erti men sen kellan goparan desen sen gorku diýen ol adam. O gorguly inisiatiwa da bermeýär. Ýok bolup gidýär. Gorkujugyna ýa kellesine pikirim gelmeýär. Diňe öz janyny el goranyp ýa getýär. Elbette eger ogluk eden bolsa sen aýdyp bilersiň onuň ýüzüne. Ýöne ogluk etmese seni gorkunmak näme? Onu diýmek sen özüň ýokary goýýanda olurdy. Diýmek sen şondan gorkur ýaly etjek bolýan, soň işi gerek sana. Şu gorkup durýar ýaly etjek bolýan. Şoma duruşy da. Ýana dogry Muhammed ağa. Doğru. Hemme doğru. Şol için bizim hemme gurrumlemiz şu da. Eger demokratiya bolmasa ýurtda korrupsiýa bolýar. Ýurtda sen realnystdan daşlaşýan. Halkyň ýagdaýyny bileňa. O ideya öýtgedip biljek ideyalar tapy bilmeýär. Sen ýurtda halkyň arasynda alalaşyk tapjak bolaňa. Ondan halkdan daşlaşýan soňunda da halk denýär. Hemme diktatordan geljek şu. O zaman onu başka bir yerini günahkar etmek gerek ki. Amerika ortaya geliyor. Öz yurdun içinde özün. Sen halkı razı saklayabilmesen. Realnıstan daşlaşsan özün oğurluk ettin. Halk seni ayırıyor. Başka adam ayırmak gereği yok. Haçanın bilsen ıslah bulanmı. Beyleki devletle de başka niyetle bilen gelecek oluyor. Şol için emme günah birinci özün. Doğru. İran'a hiç çocuk olanak ne için milyarlar çocuklar çıktı dedip şu an İran belasından deyince olup böyle. İran ne? 20 millet gepleşecek oldu, düşünecek oldu. En sonunda tupika dirediler. Beren sözüne kol çeken şartnamasına boyun ne? Halkını kırıp otu. Dünyada başka yurtların içinde terör edip otu. Terörçülük toporlar deredi otu. Bolya diye erti yenetiye. Bolya diye 47 yıllar Amerikalı çoğunda neft için boku ne yakaramdan. Ola bir delik pulsun. Nefti Amerika hem ekşen beriye. Tebebi köp pul töle. Sen Amerika kampanyalı bilen bar şertnamen barat Türkmenistan'ın gazını $2,000 alıyor. Kütahya $200 alıyor. Bir yerde aydan şolardan. O Trump gelip satın alana kampanyalar. Yeni burada dediğini. Sen şöyle bilen şartname et yani. Şu an hem Orta Asya'daki devletler arzusu Avrupa gaz üretmek, neft üretmek. İran'ın arzusu Avrupa neft gaz üretmek. Arap devletlerin arzusu şöyle bilen iş. Tebebi öyle bilen işletim. Hemen kanunçuluk olmalı. Hemen garantiye. Hiçbir problemi yok. Yukarı kahadına malyanlı. Barıp sen neftin giyilgen Al-Qaydiyana hiçim yok. Gazın sen arkasına al, ben sana pul verecek edip Al-Qaydiyana yok. Bir bağ orada aydıvanlar. Nerede Al-Qaydiptirli? Sonku dövürdü. O 19. asırda o. Öz saldatlarını eltip hiç kimi eltmeyen hava alıp gidiptirli. Hadır o da dövür. Bollum burada. Ya burada yiyecek kolyam burada sen. Yok. Şunu yanak vatandaşlar. Bolyam. Yok. Yang bir jangylar. Serden hormatly ilişler. Ine propaganda wada, orsun propagandasy, oson bir topar döwletleriň propagandasy, Ýewropa diýämi, Amerika ýene pin dost diýämi. Ol bir ýürite şeýle klima ýarada ýöne şoluň öýler hem jaýlaryny Ýewropada saklaýar we Amerikada saklaýar. Ine Türkmen ýerinde biz söýýäs Amerika beýle hey her bir Türkmeniň arzuwy Ýewropaga gidip işlemek we ýaşamak şu ýerde. Her bir Türkmeniň arzuwy Amerikaga gidip işlemek we şu ýerde ýaşamak. Şonu ýygyna gaýtdyýsan gaýtmaýar şu. Käbileri men tanýan. Mana da biz Türkmenistana barsak ýaşamam bilmezdi. Bul ýaly agaz tapmazdy. Ine şu ýaly biz Amerikan ýigrenýär. Ýöne şoňa ýa arzu edýär gitmeli. Ýa kellemde propaganda bar. Ola bir ikinji ine şu ýaly bir neme wada? Şu uruşda İsrail, İran, Amerika we beýlik döwletleriň arasynda gidýän uruşda bir topor siýasat tepleşýär. Ine İsrail Palestinany gatgynady. Häzir İran Izrail urýagyny her kim begenýär.
her bir Türkmen ya da her bir derle köp Türkmenler dünýäniň musulmanlary begenýä Eýrany golýar şoň üçin. Olum näçip sebäbi İsrail Palestinany ýanky şeýtdi, ine Eýranam şoň gaýtardy berýär. Bizim golýar diýip ýanky näme diýýär. Hawa şoň üçin şu uruşda köp zatlar sepleşýär. Öňkü uruşlar gelip ýene sepleşip gidýär. Häzirki uruşlar öňkü uruşlara gidip gidýär. Şoň üçin biz siýasatda her zady aýratyn seretmeli. Dasya. Şoňky bunda Eýran gapdalky döwletlerini bombalaýar we İsrail bombalaýar. Arnal ýa-me ýa özüni gorýarmy? Men o hakda diýiljekkä häzir. Elbetde ol oňa topuldy birinçi ýanky döwletler. Ol hökman gaýtargy bermeli. Ýöne oňa Saudy Arabia topulanok, oňa Bahreyn topulanok, Oman topulanok, oňa Abu Dhabi topulanok, oňa Dubai topulanok, oňa Azerbaýjan topulanok, oňa Türkiýe topulanok. Olur näme diýär? Biz habarymyz ýok. Şoň üçin ine şu Muhammed Ağaň şu ideologiýasy dogry. Şul diktatura bolana da şunu ölkütse hemme zaýlak diýär. İzinen. Ine Gurban Gulam eger gidinçek bolsa şolam aýtdy, ine ýanynaky Ýygnaşdan aýtdy. Men gaçşak bolsam mardan Afganslary sokaryn bolýan terrorist akt ederim, gana bulak giderim ýa-da. Ine şolam şeýdip gidýär. Bu bir diktatorlaryň ýanky gaçmak sistematy. Diktator gaçanny ine şeýle gaçýar. Ýöne diktator oturup pikir edip, ay menem adamday, menem beýtmäýin, menem adamçylygma, menem wyjdanymma, gelin halky geçirin, ine gelin alın, ine serdin men şu nokada şeýle getirip bildim, döwleti inni özüňiz edin, bir zat edin diýip ýanky ýöne gitmeýär. Gurbanly diýär, ine eginleşlerine diýär, men balamy sataryn ýa. Menem serdarymyň wezipemi gidirmez ýa. Ey, bunu görýän näme ýapyşýar wezipelerini? Haýsy bir türkmen öz watanyna şulardan gorunjak bir şeydi ýapyşyp gördü. Aýdany maňa bir menem şeýdi bilemok. Men gönaýdyn. Menem şeýdi bilemok. Muhammed Ağa da şeýdi bilemok. Näme bunu görüşýär? Men öňüm aýdýan. Bizim görüşýär, ýatman görüşýär. Seret, ine şulan bu ya ölüm ya da Maňa da şol. Maňa menem şu berdi Muhammed'e aýyrmasam, menem haram ölenim. Intek ölme, intek de işimiz gat köp Muhammed. Yok, men aýdyn, Türkmen halkym kösenip ýokka, men ölsem men haram ölenim. Men bir zat etmeli. Elimden gelen ne der? Janyma, aýama, hiç de. Men şol üçin etýän. Men söz berýän bütün dünýä türkmenlerine. Türkmenle kösende eger men hiç zat edibilmesem men haram ölenim. Gat dogry. Ine men gönaýyn, men oru ýaly gahryman, näme Muhammed Ağa ýaly. Ýöne ine sizden bir artykmas şeýim ýok. Şu güni çelle men şunu koda yetdim. Indi bir zady gördüm. Men şu durmuşda etmeli adam Türkmenistan adatdan çykan boldy. Men asozna geldim şu mesele. Ýöne ýanky näme aýdyşýaly, ýanky geldi gamlon aýdyşýaly pop lat edip ýanky populist nimelerde gelemok. Men geldim düýpli görüşme bolýar. Düýpli görüşýär. Birinji günden biz Gurbanyň ýakatyndan aldyk, biz goýberende okşuny. Ya basýas ya aýrýas. Boldy. Ya gaç gidýär. Başga ilacı ýok şoň. Şoň üçin biz siýasatymyzy üýtkezemdik. Biz halky genosid edip duran adama garşy. Şu gün Gurban Guly, erti Serdar, bir gün Kerim bolsa bolsun, eger halka garşy bolsa biz şoňa garşy. Boldy. Sebäbi halk diýäniň sen, men, doğan arnaşlarımız, dosyalarımız, komşularımız, bizim vatandaşlarımız, biz halk, biz köplük. Ondan ay halk hiç adet bilmeýär, gorkak. Inanın, müň adam galsa, şoň güýjüni görseňiz aglyňyz açarsınız. Görüň, sadakalar, toýlar edilenler, bir 100 adam üýşe aýtadagy, toň näme geçenden bilmeýär. İşem ýetmeýär. Inanın. Bolmasa ulmaýar. Ya bir Mar vilayeti öz bayramını verilenine bir 1000 adam gymyllasa, işem ýetmeýär. Şu döwlet çalışmakda da bir 10.000 adam gymyllasa, işem ýetmeýär. Biz Gurbanyň ılgap tutup bilmeýär, gaç gidýär şunu. Boldy. Egerde şul halkda
Şunu ýaly adam öňe çykyp bilmeýän bolsa, onu bir ýitik gitmeli. Dogry düşünün. Tebigatyň şerti şeýle. Ay men näle, men ine ol bul diýip öz nimäňi başga birine sowmaň. Her kimiň ýüreginde şol sorun bardyr. Sen ýüregiňden çöz şonu. Goşulýan, goşulan. Bize goşulma, özüň ýöre. Ýa-da gow ýürýäne goşuldy şoň bilen. Ýöne şu meseleni biz çözmeli. Beýle ýatsam, eýle ýatsam $350 milyon häzir Amerika lotereýa utsagan biz şonu çözmeli. Bize alaç ýok, biz diýredik şoňa. Men şonu düşünjek bolýan. MHM, polis, şunu goýulýan haramzadalar aýdýan, biz şu meseleni çözýär, bizde başga alaç ýok. Ýokman çözmeli. Bizde başga alaç ýok. Muhammed Ağaň diýýär, ýok alaç. Egerde bir 10% başga bir şansymyz bolsa başga da diýer. Bizde ýok şans, biz şunu çözämeli. Täze bu böwet otdy. Halkyň öňünde, ykbalyň öňünde, çağrymyň öňünde, döwletiň öňünde, bütün durmuşyň öňünde, bütün Türkmeniň geljegiň öňünde böwet otdy. Ho. Ýa-da dogrymy? Ýazın kommentarda näme pikir ýa. Şoň üçin juma ýanky bayram, Ramazan bayram namazyna biz sizi çağırýar. Şu edek egerde gelmeseňiz, onu özüňizden görmeli. Hormatly ýeşler. Biz özümizden görmeli. Biz başgalardan görmeli. Amerika diýdi, ol diýdi, Iran diýdi, Azerbaycan diýdi, Putin diýdi, ondan Siyonistler diýdi, Allah razı şiýan konspirologlar diýdi, o diýdi, bu diýdi. O boş gurulmalar. Biz özümizden görmeli. Onu biz bizada düşünmeli. Eger halk bilen görüşüp bilmesek, üýüşüp agyr bot bilmesek, onu biz individualny görüşmeli. Ya biz ananam da hiç mi? Individualny ondan şoňa başlamaly. Näme görüşmeli? Onu soň aýdarsyn. Murada men bir kısa da aýtjak şulardan. Şu biz öň çykyş edip başlamyzda bir topar adamlar ay sen Türkmençe gepler bilen gene burada edin aktif öňe çykan adamlar terör etjek. O terör da hakyky teröristler. Şondan kemçilik gözläp şu öňe çykarmajak bolýardylar. O döwletiň siýasatda. Eger alim adamlar, jurnalistler, tarihçiler, siýasatçylar eger şu zatlary edem bolsa bizim ekrana gelip geplemäge hiç hajatymyz ýok. Ýöne şolu edip bilmedik üçin, jurnalistler pul satylan üçin, alimler, ýazyjylar, ýene siýasatçylar elini oňşap beren üçin biz ondan şu dilimiz bilen bir zat etjek bolýar. Şol üçin hem hiç zatdan çekinem de hemme halka da aýtýar. Ýurduny töýmek üçin, ýurduny etme hiç zatdan çekinme. Bilýän zadyňyz aýdym. Näýli görnüşinden halka ýetir bilýän bolsaňyz ýetirin. Biz ba, ýöne biz bilýär. Şu korku belasyny şu halkdan aýry bilsek, şu halkyň içinde näýli alimler de gelir, ýazgylar da gelir, jurnalistler de dörer. Balansy ütkedip bilsek, ola onsoň öz awraýynyň, geljeginiň pully baýly bakty boljagyny halk bilen bolmakda gözläp başlar. Aşun kun, yani şun kun ne? Bundan 5-6 yıl bundan önce Berdi Muhammed'e yadım. Berdi Muhammed için aydım. Berdi Muhammed'e yallaklık edip sesini çıkarman yaranacak bolup görelle gününü görüp biliyadi. Biz indi şu balansı ütkedip var ya. Şonu ütkeddik emmana ondan her kim öz halkına hizmet edecek olur. Biz şu prosesi doğru şu vaat geçiyoruz. Kendi adam ne gelir akıllı adam ne gelir. Doğru diýär. Ine men ýene Türkmen halkyna ýönelik bolýanlar. Vatandaşlar, iyileşler. Kim prezident boljak bolsa, kim meclisiň deputat boljak bolsa, gelecekde azat döwletde. Ol bir häzirki deputatyň häzirki prezidentden deňişdirmän. Azat döwletiň deputaty gapylar açyp bilýär, öz meseleleri çözüp bilýär. Boljak bolsaňyz, erteki gün ministr boljak bolsaňyz, erteki gün bir departamentin başlygy boljak bolsaňyz, ýa bir glawraç boljak bolsaňyz, häzir gymyrlan. Häzir görkezin badyňyzy. Häzir etmeli şol zatlar, ertir hemme zat bolansoň konkurensiýa bol, siz ýam öňe çykylmaýsyňyz. Ýa sizden güýçlüler çykarýar. Şoň üçin häzir siýasatçy boljak bolsaň, prezident boljak bolsaň, deputat boljak bolsaň, bir jemgyýet gurmaň ýolbaşy boljak bolsaň, ine tejribe alyp görüşmeli wagt häzir. Erteki gün ýeňensoň görüşere tejribe de ýok. Hemme zat gülýäli, diňe gürläp, ýa-ni burýaly
Görüş tecrübesi alıp bilmersin. Şoň üçin öňe çykmaly. Muhammed ağa, yeni bir video görkezin men. Oson şoňdan bir Bol etmeýelmi? soňky videoňy görkezin, oson bol edýär. Didep üstündeki batan ayazıklarımda Vak boyun zaman asrında Çöl batan ayazıklarımda Ağzına ağzı verip Dar batan ayazıklarımda Oğlum Yine şu Türkmen halkı. Ünsörün şu kadırda hemme dat göz bolýar. Ünsörün oğudan gyýy. Eşi oğudan, prическасы oğudan, yüzü oğudan, hemme dat oğudan. Kuşam oğudan. Ýöne basýan yerleri hapa. Görgüli şol aşağı fundament hapa. Şo fundamentin şoňa ýanky dogry açylmagyna mümkinçilik berýär. Dogry ýanky döwüşne açyp şu köçüden gelerýän mümkinçilik bolmak. Ine biziň döwletimiz şol. Biziň halkymız owy. Owdanam geýnememilýär. Hemme adam edilýär. Şol döwletiň üstüne biz dursa döwletimiz erbet. Şonu düzeltmeli. Türkmen döwletini güýçlendirmeli, östürmeli. Türkmen döwletiniň içinde halkymız demat bilmeli, azat gurulap bilmeli, gorkman ýanky birek güleşip bilmeli, gorkman problemleri aýdyp çözüp öwrenmeli. Bize bu zatlar mümkinçilik beren oklar, gynatan. Men şunu köjek boldum. Muhammed ağa indi tamamlaýaly. Egerde diýjek sadyňyz bolsa, ine aýdyp berýärsiňiz, bolmasa tamamlaýar. Men aýtjak bolýan dadym şu watandaşlar, şu ýurt biziňki. Şu ýurdy goramagan biz bilen, şu ýurdy östürmegen biz bilen, şu ýurdyň hemme bereketi biziň halkymyzda, biziň çağalamyzda diňmeli. Ýöne şu ýurtdan gynansak, ne biz ýurdymyzy söýbilýär, ne şonu gora bilýär, ne şoň baýlygyny keseklere bermän öwüne geçibilýär. Biziň ýurdymyz talap bolýar. Şuna päskel berýän adam diňe biziň ýüregimizdäki bar gorkudy. Ýöne şu gorkyň belli bir derejede biz halkyň içinden aýry bildik. Inni halk arkaýyn gepleşýär. Hatda inni hökümetiň içindäki in speslužbeler näkilen şu hökümetden ýergen ýerle diňjek bolýar. Şuna diňe bir amatly şert töretmeli halk agdy bir parahatçylykly bir hereketi bilen şu betbahtçylykdan diňmäge. Şoňa da hem dünýä şerti bar. Bu çok ütgawty hem nerede. Hem Muhammed'in olmayan adamları yok dünýäde. Ne siyasi struktura var şoň olmayan. Ne inni güýjü var. Ne ýurdun içinde ağabey var. Ne daşynda ne pulu var ýurdu dolandyrma. Şu sebäpden hemme fakitler gavat geldi. İnnen biz şunu yolam tapdık. Şu mukaddes Ramazan ayı günne biz tarawa gittik, öýümden agdyň açdym mı, aşamara barın tarawa. Näçe köp adamla meçhide ýygnansa, şonu hökümet uçjat alyp şu wagt. Şonu tanap otdy, näçe adam gelýär şu tapdy. Şol hem hökümetiň işgär berdi Muhammed'e de şu adamla bar ýa-da şonu uçjat. Şolun öňlerem görüp, tiň gelişimizi görüp, şolu eýýäm halkyň hökümeti islemeýänini göz ýetirýär. Göz ýetirse näme? Значит, halk tarafına geçti, şol atçöt ýazyp oturan adam. Halkyň gollugyny munasip boljagyny bilýär. Ola da şu haramdadylardan diňjek bolýar, awraly ýaşajak bolýar. Dastoýny alyk alyp ýaşajak bolýar. Siz şolary şu hökümete hyzmat etmeginiň öwüni alyp bilýärmi? İkinciden Berdi Muhammed şu atçötleri görüp halkyň gelişini görse, şolun ýüregine gorky girýär. Ben şol näçe iyidi giderli gowadyp Kurban Oraz Fetr Ağdaçları neme Eydi Fetre yetýänçek tanımız köp bolup bolda Berdi Muhammed oturup bilmeýär ýerine kaçıp gitýär. Şol üçin Eydi Fetr'de de biz bir hereket bilen şu hökümeti araşdyrýar şu karamdadylar. Şoňa real şans we kanuny şans, islew we dünýä şerti gabat geldi. Mümkinçilik var kanuni. Dige meçhide barmaly. Siz otada lozingen bermek gerekke. Dige meçhide feraizi dini yerine getirmek üçin bar. Dige bar namazyny
tapdı yedine gay. Bollu. Gönü köp barın. Köp. Hemmeniz barın. Şu yer olmasın. Şu yer barmadığı şu hükümet o zaman yatırılmıyor. Bir ayın içinde şu neyse kalın bunun içinde onun meşhurun içinde değerliye verdi hükümet. Bereke değerini. Şu halkın gelişini gör değerliye. Ondan bizim karşımızda olacak gücünün hemmesi eyyem önünden kellesinde çözüye biz halk tarafı geçmeli. Şol için şu bizim önümüzde hiç karşılıksız biz şu hükümet alabiliyor. Eğer karşılık görketse Amerikanski saldatla da yakınladı. Trump çözdü İran'ı. Şol için ben söz veriyorum. Verdim Muhammed halkının karşısına. Güç kullanıp bilmeye. Toçka. Şunu berk adını da sakla. Gattoriyan menim bu uçuşan hormatı ilaşır. Hayadaki adayda yine neyem olup geçiyor? Türkmenistan fokusta. Ödem kaptarına Amerikan koşunları dur. Edil kaptarına. Eğer de bizden bir adet başlatak, eğer de hükümet bize karşı bir adette günün vakti yerleşir oluyor. Derru gelip, derru. Gerekli öceştirmek regionu. Şoň için yine bizim ulu şansımız var. Bizde gününden şanslar açılıyor. Halk oyun dur. Hasan açılır. Yok oğlum kalan Murat ağa. Men halkı kendi atliyetim gelene. Yok, Motivasyonlarını anamdır abasına çıkar öyle. Ola bir ikinci men yine MHM'nin polislara yüzleniyorlar. Halkın gözünün oğudunu alan sizler. Sizde günah, ulu günah var. Katul günah. Senin günahın şeyleri var ulu, siz hayalen bilen yok. Şoň için şu edep halka da dimen gıra açın. Yine halk, yine de milli lideri, yine şu arkadağı bağ olsa, yine şu halkın arkadağı olsa, ona şu halkın büyük serdarı var olsa, yine halk görsün, şuları çözsün deyip. Meselesi çözsün o. O meselesi çözsün. Eğer de arkadağı bolyan olsa, onun halkta ne olsun? Halk barıp gülüşsün onu. Eğer büyük serdar olsa halkın, onu barıp halk gülüşsün deyip, gıra açın siz. Öňde durmaň böwet bol. Şu edep karamlyklığınızı etmeň, gaýra dedim. Bir adam bolun o. Size utanýarym, siýasatçy bolup, sizi kanunçylyğa çağırmak. Utanýarym. Men guna diýim. Muhammed ağa, şunuň men bir efir ýapaýly. Bolýar Murat ağa. Tutýan orada olaňyz kabul bolsun. Allah dileglerinizi eşitsin. İnşallah Ramazan bayram namazyna biz çıkıp öz adatlarımız ve bütün dünyada Türkmenin kimliğini biz aydırlar. Berekeli. Sağ olun. Sağ olun.